20 iyuna saat 20 bolca hova barda. Türkmenistan'ın Hidrometeorologiya barda qulluğunun berýän habar bilen tanış bolun. Balqın vilayetini ýütkäp durýan bulutly howa bolup, az kem ýağış şagary ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günnätardan tezligi sekundda 9-14 metr käýerlerini 16 metre çen ýetýän şamal usuryp, howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy, kenarya etraplaryna 27-32 gradus maýl bolar. Ahal vilayetini ýütkäp durýan bulutly howa bolup, az kem ýağış şagary ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günnätardan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şamal usuryp, howa gecesine 24-29 gradus maýl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Mara vilayetinde az kem bulutly howa bolup, Demirgazy günnätardan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şamal usuryp, howa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayetini ýütkäp durýan bulutly howa bolup, Demirgazy günnätardan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şamal usuryp, howa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Daşat vilayetini ýütkäp durýan bulutly howa bolup, az kem ýağış şagary ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günnätardan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şamal usuryp, howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzüne 35-40 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Daşgabaty ýütkäp durýan bulutly howa bolup, az kem ýağış şagary ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günnätardan tezligi sekundda 10-14 metre ýetýän şamal usuryp, howa gecesine 25-27 gradus maýl, gündüzüne 37-39 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 20-lerinde magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmana garaşylýar. Edili vatandaşlar, Tomuz pasyny howanyň ysy günlerinde pasyly görä geýinmegi we günüň göni şohlasynyň gorunmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipli günlerini berjay etmegi maksat berýär. Mehribanlylar, bulary berjay etseňiz we ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere besenýär. Ähli ösüşlüğün özününde bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çynür. Goşsa bolan edilýär. Salam. Yüzleri mehirden, kalpları muhabbetinden püröpür mehribani illeşler. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynyşy döwründe Pähim paýhas ummany maktum olup Praga ýylynda ýurdumyzyň her bir güni şanyl dabaralara, toýlara, bayramlara zähmet üstünliklerine beslenýär. Mehriban ýurdumyzda gazanylýan her bir ösüş, her bir ýetilýän sepket uly ösüşleriň, öňe gidişlikleriň bir parçasy bolup durýar. Gahrman arkadagyly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary bilen edi ýurdumyzda zähmet çekýän her bir insanyň, her bir raýatyň zähmetine uly hormat, uly sarpa goýulýar.
Yurdumyzyň ösüşlerini, özgörüşlerini özüniň münasip goşandyny goşan türkmen raýatlaryna şa serpaýlar ýapylýar. Anha şuň hem biziň baýry ýokary okuw mektebimiz bolan Seýtnazar Seýda Dynnaky Türkmen Döwlet Moýunçylyk Institutumyzda 2023-2024-nji okuw ýylynyň jemlerine bagyşlanyp, şu okuw ýylynyň dowamynda üstünlikli okap, dürli ders bäsleşiklerini, internet olimpiadalarynda, taslama işlerinin bäsleşiklerine, çeper döröjülük bäsleşiklerine, şeýle-de ilmi bäsleşiklerde ýokary netijeleri görkezen talip ýaşlar hemde talip ýaşlarymyzy şu bäsleşiklere taýýarlan halipa professor moýlumlarymyzy syýlaklamak dawarasy geçirilýär. Şu dawaranyň çäklerine bolsa, biziň halipa moýlumlarymyzyň şeýle-de ruh bilen talip ýaşlarynyň taýýarlan ilmi işleriniň, taslama işleriniň, programa üçinçilikleriniň sergisi hem gurulýar. Bu serginiň dowamynda biziň talip ýaşlarymyz özüniň döröjülük işleri, ajaýyp goşku şygyrlary, şeýle-de taslama işleri, ilmi döröjülük işleri bilen çykyş edip özleriniň ýylyň dowamyndaky çeken zähmetiniň netijesini görkezýärler. Biz hem şugun Seýtnazar Seýda Dynnaky Türkmen Döwlet Moýunçylyk Institutumyzda geçirilen şeýle ajaýyp dawaradan, şeýle ajaýyp toýly pursatlardan şekilli görnüşleri, şeýle-de söhbetleşikleri siziň dikkatiňize ýetirmegi makul bildik. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary, asyrly başlanýyşlary bilen ýurdumyzda ilim bilimi ösürmekde uly öňüdüşlikler gazanylýar. Berdimuhammed Anaýewiň durmuş ýoly, durmuş döröjülük hemde zähmet ýoly biz bilim işgärleri üçin uly göreli mektebi ýörelgi bolup durýar. Berdimuhammed Anaýewiň nuskoluk durmuş hem ömür ýoluny özüne ýol ýörelgi mektep hasaplayan bilim işgärleri bugünkü gün türkmen ýaşlaryna döwrewap bilim terbiýe bermekde döröjülükli zähmet çekýärler. Bilim işgärleriniň çekýän zähmetine hormat goýmak, olar sarpalamak bolsa, döwlet siýasatymyzyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Bu urda ýurdumyzda ýylyň-ýylyna Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda ýylyň moýlumy bäsleşigi geçirilýär. Anha biziň şuňky gepleşigimizde ilkinji söhbetleşmez Seýtnazar Seýda Dynnaky Türkmen Döwlet Moýunçylyk Institutunyň fizika we onu okutmaň usuliýeti kafedrasynyň uly mugallymy Gowhar Şukurowa. Anha Gowhar mugallim häzirki döwürde ýurdumyzda bilim ulgamynda döröjülükli zähmet çekýän mugallimlerimize goýulýan sarpany biz her bir ädimizde, her bir pursatda görüp bilýäris. Elbette şu bilim işgärleriniň arasynda ýylyň-ýylyna indi geçirilmesi däp bolan ýylyň moýlumy bäsleşik hem ökdeden ökdäni saýlamakda bir esasy bäsleşik, esasy görkezji bolup durýar. Ha siz hem şu bäsleşikde baýrakly ikinji ýerine münasip bolmak bagtyna ýa bolňyz. Size hem ýeňiji hökmünde bir bäsleşigiň özüňizde galyran täsirlerini biziň bilen paýlaşsaňyz. Pähim paýhasymany Magtumul Prag şygar edilen 2024-nji ýylymyzyň her bir güni, her bir pursaty şanly senelere, taryhy wakalara beslenýär. Inha şu ýylyň dowamynda ýokary okuw mekdepleriniň moýlumlarynyň arasynda ýylyň moýlumy bäsleşigi geçirildi. Bu bäsleşigi Türkmenistan döwletimiziň baýry ýokary okuw mekdepleriniň iň göreldili, iň öňde barjyly iş tejribesi ýokary bolan kämil moýlumlar gatnaşdylar. Bu moýlumlar okuw işleri boýunça, okuw usuly işleri boýunça, guramaçylyk usuly işleri boýunça, ilmi barlyk işleri boýunça, terbiýeçilik işleri boýunça özüniň iş tejribeleriniň görkezjileri bilen tanyşdyrdylar. Bäsleşik bir näçe tapkyrda geçirildi. Ol tapkyrlaryň dowamynda moýlumlar Türkmenistan döwletimiziň medeniýetinde, video, teleradio ýaýlamlarynda, ders bäsleşiklerinde, halkara bäsleşiklerde, ilmi bäsleşiklerde, ilmi taslamalarda, talipleriniň onuň halipaçylygynda gazanan üstünlikleri, hemde reyting bahalandyrma boýunça gazanan netijeleri, ilmi amal makalalary, şeýle-de ilmi okuw usuly makalalary boýunça degişli eden işler bilen tanıştırdılar. Bäsleşigiň dowamynda döwrewap tehnologiýalardan baş çykarýan, watan söýüji, önümçilik zähmetine taýýar raýatlary terbiýelep ýetişdirmäge ýardam etýän usullary ulanmak, kämil tehnologiýalar peýdalanmak, şeýle-de tebiğ we takyk uglary öwretmek, kämilleşdirmeň konsepsiýasyny, sanly bilim ulgamyny kämilleşdirmeň konsepsiýasyny, hemde daşary ýurt dillerini okutmak, kämilleşdirmeň konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmaga ýardam etýän usullary
peýdalanmaga mümkinçilik berýän serişdeleri, awtorlyk patentleri bolan şahadatnamalary, şeýle de internet bäsleşiginde, döwlet ders bäsleşiklerinde, taslama işlerinde orunlary bolan taliplerin görkezjileri boýunça degişli bahalandyrmalar berildi. Bu bahalandyrylmalaryň esasynda men hem şo bäsleşikde bayrakly ikinji ornama nasip boldum. Bu bolsa Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň, Türkmenistan döwletimiziň ilim bilim ulgamyny bu babatda dünýäniň öňde barjy döwletleriniň derejelerine çykarmak, onu halkara ülgüsüne laýyk guramak boýunça alyp barýan işleriniň dogry depkine durmuşa ornaşýandygyna ýene-de bir gezek şaýatlyk etdi. Şeýle bäsleşikleriň geçirilmegi, bu bäsleşikleriň netijeleri boýunça biziň ujypçylca çeken zähmetimize ýokary bahalaryň berilmegi, biziň alyp barýan işlerimize mundan beýlek de höweslendirýär, hemde uly sepketlere ýetmäge ruhlandyrýar. Bize asuda asmanyň astynda, garaha seminiň üstünde, şeýle döredüjilikli zähmet çekmäge, işlemäge, moğlum hünärmenler taýýarlamaga döredip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň belent başlary aman bolsun. Ýyl-ýurt bähretli tutumly işleri mydama rowaşlyklara beslensin. Köp sag bolun Gowhar Molin, bizem size geljekde de okuw işleriňizde, ilmi gözlegiňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Mehribaniyleşler edi tamaşaçylar, biz gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Meniň innik söhbetleşim Seyitnazar Seýdadyn Naky, Türkmen Döwlet Moňçylyk Institutumyň geografiýa we onu okutmaň usuliýeti kafedrasynyň moýlymy Rasul Toýmuradow. Sizem şu ýaş alymlaryň arasynda geçirilen bäsleşige özüňiziň ilmi temaňyz bilen gatnaşdyňyz. Bu ýerde siziň şeýle ilmi gözlegleriňize uly baha berildi. Hormatly prezidentimiziň şah serpaýyna münasip bolýaňyz. Şeýle ajaýyp wakalaryň şaýady bolmak, şeýle şah serpaýynyň eýesi bolmak elbetde her bir insanyň kalbyny joşdurýar, her bir insanyny, her bir bilim işgärine, ilim bilen meşgullanýan her bir türkmen raýatyna ütgeşik duýgulara ýörýär. Sizem şu bäsleşik geçirilen pursatlaryňyz özüňizde galyran täsirleri dogrusynda geljekki ilmi gözleglerde maksat edilýän işleriňiz dogrusynda gurun beräýsiňiz. Terkar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygynda ýurdumyz ilim bilim ulgamynda uly üstünliklere ýetýär. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň şeýle-de Türkmenistanyň magtublaryndaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň yglan etmeginde Türkmenistanyň ýaşlaryň arasynda ilmi bäsleşikde ýeňiji bolup bayrakly birinji orna münasip bolmak bagty maňa da meýesir etdi. Men ilmi işimiň ady derýa jürgesine ýanaşan çöl zooloklaryny özleşdirmeň usullary diýilip adlandyrylýar. Ýagny Amdiýanyň ortakymyň misalynda çöl zooloklaryny özleşdirmekle bagşlanýar. Häzirki döwürde bilişimiz ýaly umumy adamzat meseleleriniň biri hasaplanýan çölleşme Türkmenistanda hem iň bir ünsü çekýän, işçiň öwrenilýän meseleleriň biridir. Öwrenilýän sebep gündäki Türkmenistanyň çäklerini öz üçin alýar. Ýagny Türkmenistanyň Lewat vilayatynyň çäginde Daranat etrawynyň Kerki etrawyna çenli bolan aralykda Amdiýanyň jürgesine ýanaşan çöl zooloklaryny yerli usullarymyzda özleşdirmek üçin zerur bolan ilmi barlyk gözlegleri amala aşyryldy we alınan netijeler ilmi işimde öz netijesine tapdy. Häzirki döwürde Türkmenistan ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygynda ýaş hünärmenleriň, mektep okuwçylarynyň, taýyplaryň ilim bilen meşgullanmagy üçin dünýä derejesine gawat gelýän uly mümkinçilikler döredilýär. Ilmiň dürli uğurlary, ýokary okuw mekteplerinde täze dersler, täze uğurlar açylýar. Bu uğurlaryň döredilmegi biz ýaş hünärmenleriň öz ilmi barlyklarymyz has çuňur öwrenmäne hemde ilmi işleri dowam etdirmegimize, aspirantura, ondan soň kandidatlyk işlerimize, doktorluk hemde professorluk işlerini amala aşyrmana giň mümkinçilikler berdi. Şeýle ajaýyp durmuşda ýaşamaga, döretmäne,
ılım bilim bilen meşgulanmana, yaşlara terbiye vermäne, ulu mümkinçilikler dördüp berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz, arkada gahrman serdarymyza tüýs yürekden sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak, tutýan, tutumly işleri rowaj bolsun. Köp sağ olun Resul Molim bizem size gelecek alma gözlüklerinize de ulu üstünlükleri arzu edeceğiz. Kememizin bilişimiz ýaly bir karar döwletimizin täze eýamynyň galkynşy döwründe gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň asyrly başlanyşlary bilen Türkmen halkynyň ýol ýörelgesine öwürlen halipa şäherlik ýolunyň dowam etdirilmegine ulu üns berilýär. Türkmen ýaşlarynyň professor molimlerden gerekli maslahatlary almaklary, olaryň ýol başlygynda ilmi gözlegleri alyp barmagyny da ul mümkinçilikler döredilýär. Türkmen ýaşlarynyň mektep partysyndan taliplik döwründen ilmlara girişmegine, özleriniň ilmi garaýşlaryny beýan etmeklerine ul mümkinçilikler döredilýär. Inha olaryň dörejiliklerine berilýän esasy üns esasy alada hökmünde bolsa, biz ýene de Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň şeýlede Türkmenistanyň Maktumuladyna ýaşlar uramasının merkezi genişliğinin bilelikde ıglan edýän ýaşlaryň arasyndaky ilmi işleriň bäsleşigini görüp bilýär. Onka bu bäsleşikde ýurdumyzyň ýokary hujaýlaryna zähmet çekýän ýaş molimler, ýaş hünärmenler bilen birlikde talip ýaşlarymyz, okuwçylarymyz hem işden gatnaşýarlar. Olar bu bäsleşikde özleriniň ilmi temalary bilen çykyş edýärler. Onka meniň şunu kısa hötdeşim hem Setnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Molimçilik Institutunyň Mektebe çenli bilim ve terbiye hünäriniň 5-nji ýyl talibi Oğul Tümür Ýazmyradow. Onha Oğul Tümür berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe Türkmen ýaşlarynyň, talipleriniň dünýä derejesinde kämil bilim terbiye almaklaryny, ilmler dünýäsinde bir özleriniň başarnyklaryny görkezmeklerini uly ýol açylýar. Sizem näme berkarar döwletimiziň bagtyar talip hökmünde bir öz ilmi işleriňiz, ilmi garaýşlaryňyz bilen geçirilýän bäsleşikde netijeli çykyş edip baýrakly 3-nji ýurna şeýlede gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdar şa serpaýyna münasip bolunuz. Ilk bilen size şu gazanan üstünlüğünüz bilen, şa serpaýyňyz bilen tüýsürekden gutlaýas. Sizem gepleşigimiziň şu pursatlaryna tomaşaçylarymyz bilen öz ýürek buýsanjyňyzy paýlaşaýsaňyz. Hormatly prezidentimiziň, arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygynda ýurdumyzda ilmi, bilimi aýratyn sarpa goýulýar. Ilmiň, bilimiň sarpalanýan ýurdunda pähim paýhas ummany mahtumly paragy ýyly hem meň durmuşymda ýatdan çykmajak ýyllaryň birine urildi. Çünki bu ýylda men Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasy, Türkmenistanyň Mahtumladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňiş tarapyndan yglan edilen ýaşlaryň arasynda ilmi işleriň bäsleşigine Mektebe çenli ýaş çağlaryny sözleşdirin ösürmegiň aýratynlyklary atly ilmi işiminden gatnaşyp 3-nji baýrakly ornu we arkadaly gahrman serdarymyzyň şa serpaýyny almak bagtymy ýeter etdi. Arkadaly gahrman serdarymyz maşgala we okuw terbiýeçilik ýerleri, mektepler, nesilleriň ýyl ýurdumynda münasip adamlar bolup ýetişmeginde uly ähmiýeti eýedir diýip belleýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň bu sözi biziň öz asyrly kärimize bolan hormatymyzy, syýlygymyzy, söýgümizi artdyrýar. Ýurdumyzda körpe nesillerimize bilim we terbiýe bermegiň hilini ýokarlandyrmak maksady bilen çağalar bağlary, çağalar tagallaşdy keliş okuw merkezleri açylyp ulanylmaga berilýär. Ilimli bilimli sagdyn nesil döwletimiziň berk bünyady. Kämil nesili terbiýelep ýetişdirmek bolsa, terbiýeçiler we molimler üçin mukaddes we mertebeli borçdur. Biz hem bu mukaddes borçy özümde maksat edinip, arkadaly gahrman serdarymyzyň döredip berýän giň mümkinçiliklerine jogap edip, geljekde ýaş nesilleri terbiýelemekde ak ýürekden hyzmat edip, ustad terbiýeçi molimler bolup ýetişjekdigimi de anandyrýaryn. Bize şeýle dünýä derejesinde ilim bilim almagy, dörejilikli zähmet çekmäge, giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman alim arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman alim arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutum nişleri elmi damar waşyklary wetsensin. Köp sağ olun Tümür beren gyzykly hem täsirli gurulmaryňyz üçin bizem size geljekde okuw işleriňizde, nesip bolsa geljekde hünär işleriňizde de uly üstünlikler arzu edýäs. Mehribaniyleşler edi tamaşaçylar hemmemiziň bilişimiz ýaly häzirki döwürde Türkmen ýaşlarynyň dörejilik işlerine, olaryň zähmet üstünliklerine uly baha berilýär. Biz muny ýylyň ýylyna Türkmenistanyň Maktumuladynaky ýaşlar guramasy tarapyndan üstünlükli, dörejilikli zähmet çeken ýaşlaryna ýaşlar baýragynyň berilmeginden hem görüp bilýäs.
Anha meniň innik söhbetdeşim Seyit Nazar Seýdady Naqy, Türkmen Döwlet Maňçylyk Institutunyň psixologiya kafedrasynyň muallimi Alim Joraýew. Alim muallim anha siz hem Türkmenistanyň Maktumulady Naqy ýaşlar guramasynyň ýöretde ýaşlar bayrağına münasip bolýaňyz. Özüňiziň dörejlikli çekýän zähmetiňiz, watanymyzyň, ýurdumyzyň ösüşlerini, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň alyp barýan adyl siýasatyny wagt etmekde alyp barýan işleriňiziň şeýle bir ajaýyp syýlygy, serpaýy münasip bolmagy elbetde sizi uly bir guwunjyň, buýsanjyň sebäpkär bolandyr. Siz hem näme Türkmenistanyň Maktumulady Naqy ýaşlar guramasynyň ýöretde ýaşlar bayrağynyň eýesi hökmünde öz ýürek buýsanjyňyzy ýaşlarymyz, tomoşaçylarymyz bilen paýlaşaýsaňyz. Bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadağymyzyň hemde Arkadaly Gahraman Serdarymyzyň parasatly başçylygynda ýurdumyzyň ähli ulamlary bilen bir hatarda ilim bilim ulamynda hem ulu üstünlikler gazanylýar. Inha Arkadaly Gahraman Serdarymyzyň parasatly başçylygynda türkmen ýaşlaryna ulu ynam bildirilýär. Arkadaly Gahraman Serdarymyz ýaşlary watanyň dayanjyna deňäp türkmen ýaşlarynyň dünýäniň beýleki döwletleriniň ýaşlar bilen deň derejede ilim bilim algamagy üçin uly mümkinçilikler derediýär. Hama hem 2023-2024 okuw ýylynyň dowamında Türkmenistanyň Maktumuladyňdaky ýaşlar guramasynyň elan eden Türkmenistanyň ýaşlar bayragyny almak ugrundaky bäsleşikde ýeňji bolmak hemde Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň iýesi diýen hormatly adamy nasip bolmak bagyty meýesser etdi. Mar şäherinde Beýik Küpek ýolunyň täze ýamy ady bilen Berkadaji döwletlerini hemde Hytaý Halk Respublikasynyň ýaşlarynyň forumunyň çäginde maňa Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýesi diýen hormatly ad gowşuruldy. Bu orta biz ýaşlaryň dörejilikde, ilmde, bilimde we sportda we beýlek uğurlarda gazanýan ulu üstünliklerimiziň döwlet tarapyndan syýraglanýandygyny Arkadaly Gahraman Serdarymyzyň hemde Gahraman Arkadaýymyzyň türkmen ýaşlaryna ulanyň bildirýändiginiň aýdym suwtnamasy boldy. Inha biziň ýurdumyzda hem ýokary okuw mekdeplerinde bir näçe işler alınıp barylýar. Inha bugün biziň baýry ýokary okuw mektebimiz bolan Seyit Nazar Seýdadyňdaky Türkmen Döwlet Maňçylyk Institutumyzda 2023-2024 okuw ýylynyň jem boýunça derejilikde, ilimde, bilimde, sportda gazanylan üstünliklerinde münasip bolan ýaşlara, talip ýaşlarymyza hemde şol talip ýaşlara münasip bilim ýolbaşçylyk eden halypa professor muallimlerimizi syýlaglamak dabarasy geçirildi. Biz ýaşlara işlemäge, okamaga, dörejilikde zähmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadaýymyza hemde Arkadaly Gahraman Serdarymyza tüýsürekden sagortyn aýdýaryn. Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadaýymyzyň hemde Arkadaly Gahraman Serdarymyzyň janlary sag bolsun. Alyp barýan ilbäk bitli mum adamda jäkmiýetli tutýan tutumly işleri mundan beýläkim rowaşlyklara beslensin. Köp sağ olun alim olim bizem size gelecekki okuw işleriňizde dörejilik dünýäsinde ilmi gözlegleriňizde ulu üstünlikleri arzu edýäs. Hemmämiziň bilişimiz ýaly häzirki döwürde ilim bilim ulgamyny ilmiň hemde tehnologiýanyň täze gazananlaryny ornaşdyrmak döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine öwrüli. Türkmen ýaşlarynyň ilmler we tehnologiýalar älimindäki garaýşlary, täzeçil pikirleri bolsa elmi dama üns merkezine saklanýar. Olaryň şeýle garaýşlaryny, ilmi gözleglerini bahalandyrmak, olara ýöretip üns bermek bolsa Gahraman Arkadaýymyzyň, Arkadaly Gahraman Serdarymyzyň alyp barýan bilim siýasatynyň düýp özenini tutýar. Inha biziň innik söhbetdeşimiz hem Seyit Nazar Seýdady Naqy Türkmen Döwlet Maňçylyk Institutunyň matematika hünäriniň 5-nji ýyl talebi Firuz Atamradow. Inha Firuz siz hem Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň şeýlede Türkmenistanyň Maktumulady Naqy ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde eglan eden ýaşlaryň arasyndaky ilmi işleriň bäsleşigine özüňiziň täzeçil garaýşlar beýan edýän ilmi işiňiz bilen gatnaşyp bayrakly ikinji örne şeýlede şah serpaýyna münasip bolňyz. Ilki bilen sizi şeýle uly üstünlüğiniz bilen tüýsirekden gutlaýas. Galy bersede elbetde şeýle ajaýyp wakanyň şeýle bir şanly, dörejilikli wakanyň siziň durmuşyňyzda bolup geçmek elbetde ýüregiňizde, durmuşyňyzda bir ýatdan çykmajak waka bolandyr. Aha, şu ajaýyp pursatda siz öz ilmi garaýşlaryňyz, ilimdäki täzeçilikleriňiz şeýlede ýürek buýsanjyňyz barada illeşlerimde gurulňar aýsaňyz. Aslında parahat emeniň üstünde ata-batamyz gün-güne ösüşleri, özgörüşleri beslenýär. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahraman Serdarymyz biz ýaşlaryň ilmi işleri amallaşdyrmak üçin giň mümkinçilikler öwretip berýär. Lakin paýhasy many Maktumul Praga ýylynda Türkmenistan Ilmlar Akademiýasy, Türkmenistanyň Maktumuladaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde gurulan Türkmenistanyň ýaşlaryň arasyndaky ilmi bäsleşikde hormatly prezidentimiň şahsy paýyna münasip boldum. Benim bu sözüm çägi ýok.
Men bu bäseşige online komplet ulgamyny taýýarlamak teknologiýasy atly ilmi işimden çykyş etdim. Yani algoritmleşdirme ve programmilleme masal meselelerini ýygyndylar üçin döredilen programmalary adam faktor bolmasdan testirleýän ýönetim programa üçinçilikini taýýarladym. Bu programa üçinçiligi arkaly informatika dersinden yurdumyzyň orta mekdepleri we ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda ýönetim bäsleşigi gurnap bolýar. Gahryman arkadamyzyň we arkadaly gahryman serdamyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutum işleri rowany ýolda rowaçlyklar beslensin. Köp sağ olun Firuz, bizem size gelecekde de ulu üstünlükleri arzu edýäs. Mehriban ýerleşler, edip tamaşaçylar, biziň şuňky gepleşigimizde inne kısa kötleşim Türkmen dili we onuň gutmaň usuliýeti kafedrasynyň muallimi Mehri Cemal Jumaýew. Mehri Cemal muallim hemmemiziň bir işimiz ýaly şu gün biziň Seyit Nazar Teýdadyna Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutumyzda ulu toy, ulu dawara, ulu bayramçylyk hasy 2023-2024-nji okuw ýylynyň jemlerini şol okuw ýylynyň dowamynda bir üstünlikli çykyş edip ilmi işlerde, ilmi işleriň bäsleşigine, garbersede taslama işlerinin, döröjülük bäsleşikleriniň bir näçesini halkara internet olimpiadalaryna, döwlet ders bäsleşiklerine, bayraklaryna münasip bolan taliplerimiz eşerede olaryň şu bäsleşiklere taýýarlan halipa professor muallimlerimizi bir sylaklamak dawarasy geçirildi. Şu dawaranyň dowamynda da biz institutumyzda bilim terbiýe alýan talip ýaşlarymyzyň gazanan üstünliklerini görüp olaryň bir gazanýan üstünliklerini synlap diýsen olaryň döröjüligine gazanýan üstünliklerini buýsunjymyzyň, guwanjymyzyň çägi ýok. Sizem Türkmen talip ýaşlarymyzyň bir döröjülikli okumaklaryny, zähmet çekmeklerini, özleriniň geljeki hünärleriniň hak eýeleri bolmaklaryny, ulu işler alyp barýan ýaşlary ilme we döröjülüge howaslanyrmakda alyp barýan işleriňiz dogrusynda gurulmaly aýsaňyz. Ine bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadaly Gahryman serdarmyzyň ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyny östürmekdäki alyp barýan taýlimatlaryny esasynda döwletimizde bizim institutumyzda hem maksatnamaly işler alınıp barylýar. Türkmenistanda ilim bilim ulgamyny kämilleşdirmek babatda ençeme maksatnamalar, konsepsiýalar, düzgünnamalar kabul edilip, ilim bilim ulgamynyň işini döwrewaplaşdyrmak, halkara derejesine ýetirmek babatda milnamalaryň işler ýerine ýetirilýär. Şeýle işleriň hatarynda biziň ilim bilim ojagymyz bolan Seyit Nazar Teýdadyny Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutumyzda hem 2023-nji 2024-nji okuw ýylynda hormatly professor muallimlerimiziň, bahtiýar talip ýaşlarymyzyň ilmi döredijilik işlerinde gazanan üstünlüklerini, şolaryň üstünlüklerini guwanmak bagty bilen baglanşykly çäreler geçirilýär. Şeýle çäreleriň netijesinde talip ýaşlarymyzyň döredijilik ukyplary, başarnyklary östürilip, döwletimizde däl talip ýaşlarymyzyň şeýle de muallimlerimizin halkara derejesindäki nasip orunlary iyi bolmaklary hem diýsem buýsandyrjy wakalaryň biridir. Hormatly prezidentimiziň ilmli ýaşlar döwletimiziň kuwatly güýjüdir. Halkymyzyň merdana geljegidir diýip belleşýärli. Ýaşlarymyza ynanylýan ynam, huju, maksady okunlylyk, täze tehnologiýalardan baş alyp çykaryp bilmeklik, bularyň dünýä ürünlerine laýyk gelýän derejede bilim almaklary bilen bagly derwaýyz işleriň netijesidir. Ine görnüşýärli biziň şu institutumyzda hem ýylyň muallimi, şeýle de talip ýaşlarymyzyň altyn medallary, kümüş medallary iyi bolmaklygy, ýaş alymlaryň bäsleşiginiň ýeňjileri bolmaklygy, şeýle de taslama bäsleşiklerinde, döwlet derejesinde, halkara derejesinde geçirilýän taslama bäsleşikleriň iýeleri bolmak bagty gowandyrjy pursatlaryň biridir. Ilim uçguraksız ummandyr. Ol ummanyň içindäki her bir dürdäneler biziň ýaşlarymyzda, biziň geljek ilmi gözlewlerini alyp barýan her bir hünärmenligi degişli iş hasaplanylýar. Ine Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan yglan edilen Arkadagyň görüldüsi ýaşlara ýörelgi atly bäsleşikde hem biziň türkmen dili we edebiýaty hünärimiziň 5-nji ýyl talyby 2-nji orna münasip bolup institutumyzyň
talip ýaşlarynyň arasynda özüniň ukyp başarjanlygy, ýiti dehinligini görkezdi. Şeýle-de talip ýaşlarymyzyň beýleki ýokary okuw mekdeplerimizin arasynda geçirilýän taslama işleriniň, ilmi döredijilik işleriniň, şygyr bäsleşikleriniň, döredijilik bäsleşiklerine gatnaşmagy bu ýurdumyzyň ilmi döredijiliginiň hasda ösýändigini, şeýle-de ilma bilime goýulýan sarpanyň hasda ýokarylygynyň subutnamasydyr. Türkmen halkynyň aňynda paýhas eleginde elenen ajaýyp nakyllarda alim bolsaň älim senki diýilýär. Doğrudan hem häzirki döwürde hormatly arkadagly gahrman serdarmyzyň taýsy tagalasy netijesinde alimlerimizi, ýaş alimlerimizi ilmi döredijilik işlerini halkara derejesine çykaryp dünýä ýaýmakda giň mümkinçilikler döredilýär. Mahtumul atamyzyň Päkim paýhasa ýurulan setirlerinde hem Mahtumuli sözüm älimdir, nesihatym ulus ýyly ilmdir diýip belleşýärli. Öz ilmi başarynyňy, döredijiligini halkyňa, watanyňa baş etmek mukaddes işleriň biri hasaplanylýar. Päkim paýhas ummany Mahtumul Pragy ýylynda hem ýaşlarymyzyň ukyp başarnyklaryny halkara derejesine çykarylmagy ugrunda alınıp barlayan işler yılın yılına buysandırıcı vakalara beslenýär. Şeýle ajaýyp fursatda Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarmyda ýurdumyzyň ilim bilim dünýadyny mundan meýläkde östürmekde alyp barýan işler üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarmydyň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Köp sağ olun Mehrizeman molum beren gyzykly hem täsirli görüňleriňiz üçin bizem size geljekki almy gözlegleriňizde döredijilik işiňizde okuw terbiýeçilik işlerine uly üstünlikleri arzu edýäs. Hemmämiziň bilşimiz ýaly häzirki döwürde Türkmen diýaryna bolup geçen her bir ösüş, her bir özgörüş döredijiligin adamlarynda bir aýratyn ilham, aýratyn bir joşkun, aýratyn höwes oýarýar. Anha şeýle ýüregi joşkunly ýaşlarymyzyň biri hem Seýtnazar Seýdadynnaky Türkmen Döwlet Monçuluk Institutumyzyň Türkmen dili we edebiýat hünäriniň talibi Halil Akif. Anha Halil biziň Seýtnazar Seýdadynnaky Türkmen Döwlet Monçuluk Institutumyzda 2023-2024 okuw ýylynyň jemlerine bagyşlanyp, şu okuw ýylynyň dowamynda döredijilikli zähmet çekip bir tapawutlanyp, zähmet çeken tapawutly okap, dürli bäsleşiklerde baýrakly orunlara münasip bolan talip ýaşlarymyzy we olary bäsleşiklere taýýarlamakda goşan professor molimleri syýlaklamak dawarasyna gatnaşyp dursun. Şu dawarada biz eýem bir näçe taliplarymyzyň metbuga sahypalaryna gal bersede ýurdumyzyň dürli ýokary jaýlarynyň derejesinde yglan edilen döredijilik bäsleşiklerine, çeper döredijilik eserleri bilen çykyş edýän ýaşlarymyzyň hem baýrakly orunlara münasip bolanlygyny görüp bilýäs. Siz hem institutumyzda bilim terbiýelenýän ýaşlaryň arasynda bir owadan şygyrlaryňyz bilen, şahirany eserleriňiz bilen, galamyny işeňerlik bilen ýöredýän bir dörediji ýaşlaryň arasynda tanalýaňyz. Öz şahirany eserleriňiz bilen metbuga sahypalaryna izlere çykyş edýäňiz, anha şuňky geçirilen ajaýyp dawaranyň şeýle-de bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýaşlaryň döredijilik zehinleriniň açylmagyna we şol döredijiligine goýulýan belent sarpa barada görüňler aýsaňyz. Elbette biziň türkmen halkymyzyň her bir güni garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan ýurdumyzda toýlara, bayramlara beslenýär. Özüniň 5000 ýyllyk taryhy bolan gadymy türkmen halkymyz bugün gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň saýasynda asmany asuda, zemini parahat ýurtda ýaşaýar. Biziň her bir toýlu günlerimiziň şatlygyna şatlyk goşup biziň ýürek joşgunymyz hassa belende öterýär. Ine bu ýyl 2024-nji ýyl gahrman arkadamyzyň çuňur filosof pikirlere baý Päkim paýhas ummany Magtymul Pragy şygyryndan uralyp Päkim paýhas ummany Magtymul Pragy ýyllyp atlanyrdy. Elbette tutuş ýylyň dowamy beýik türkmen şahyriniň adyna bagyşlanmagy biz döredijilige sunwata aýratyn sarpy goýan adamlara, ýaşlara ýeni döwür uly güýç berdi. Edip watanmyzyň, garaşsyz ýurdumyzyň
Belen tarihini hassa belende götürmemize, yüreklerimize coşkun, köngüllerimize ilham paýlady. Elbetde özüňiz hem bilýäňiz, biziň ýurdumyzda metbuat sahypalaryna, gazet jurnallaryna Magtumul Pragynyň dörjüligi bilen ony içkin öwrenmekligi hemde beýik türkmen şahyryny şahyrana wasp etmeklige aýratyn ünsürilip dürli bäsleşikler yglan edilýär. Men hem şol bäsleşiklere aýdygyderli gatnaşyp metbuat sahypalaryna ýurdumyzda döwlet derejelerine bayraklarına münasip boldum. Ine bugün hem 2023-2024 okuw ýylynyň üstünlükli tamamlanmagy münasibetli institutumuzda tapawutlanyp okuyan taliplere, ýurdumyzdaky döwlet derejesinde geçirilýän bäsleşiklere, halkara derejesindäki olimpiadalara gatnaşyp bayraklarına münasip bolan sport bilen, dörjülük bilen aýdygyderli meşgullanýan taliplere gymmat bahaly sowgatlaryň goşurlyş dawarasy boldy. Elbetde bu hem biziň ýurdumyzda gahrman arka dağımyzyň belent başlanýşlaryny üstünlükli durmuşa geçirýän arka dağly gahrman serdarmyzyň biz ýaşlara aýratyn üns berýänliginiň aýdyn suwutnamasy bolup durýar. Ine bugünkü gün ýüreklerimiz joşgundan kalmaz hujudan pürepür. Şu ajaýyp pursatda öz ýürek buýsanjymy şu goşuk setirlerim bilen eziz watanymyzy wasp etmek isleýän alys eýýamlaryň şuwlasy bolup üstümizden bagtdan atanym köngüllüň sultany dilleň senasy bir taraf watanym eziz watanym ata baba arzularynyň zahyry bilbillek saýradyp bagşy şahyry sensiň bu ýylleriň owaly ahyry bir taraf watanym eziz watanym Oğuz Han'dan alıp gaydan çeşmini, pederlerin ahlas bilen geçtigi, bu acap gün hakkın veren peşkeşi, bir taraf vatanım, eziz vatanım. Türkmen halkını bakı baltiyarlığın koyununu erkana yaşadıyan gahrman arka dağlı gahrman serdarımızın biz yaşlar için, bütün Türkmen halkı için alıp barayan aladalar için köp sağ olsunlarımız aydiyar. Koy Türkmen halkının milli lideri gahrman arka dağımızın, hormatly prezidentimiz, arka dağlı gahrman serdarımızın canları sağ, başları dik, ömürleri uzak bolsun, il yurt behwetli, bütün adamda dehmiyetli alıp barayan beýik işleri rowana yollarda, rowaşlyklara beslensin. Köp sağ bolun Halil, bizem size gelecekde dörejülük işleriňizde, okuwlaryňyzda ulu üstünlikleri arzu edýäs. Edilýärler mähreban tomoşaçylar, biziň şuňky gepleşigimizde nikse kötleşimiz Seýtnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Moňçylyk Institutunyň zähmet we tehnologiýalaryň esaslary, olary kötmäň usuliýeti kafedrasynyň muallimi Haydar Kadir. Haydar muallim hemmemiziň bilişimiz ýaly, inni bir näçe ýyllardan bäri biziň ýurdumyzda Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynyň, şeýlede Türkmenistanyň Magtumul adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň birlikde yglan etmeginde ýaşlaryň arasynda ilmi işleriň bäsleşiginiň geçirilmegi uly bir asyrly däwe öwrüldi. Şu ýyl hem şu bäsleşiň jemleri esasynda sizede bayrakly 3-nji orna şeýlede gahrman arka dağymyzyň arka dağly gahrman serdarymyzyň şa serpaýyna münasip bolmak bagtymy ýeser etdi. Ilki bilen sizi gazanan üstünlüğiniz bilen tüýsürekden gutlaýas. Häzirki döwürde Türkmenistanyny bilim ilim alýan ýaşlarymyzy ilmi howaslandirmek, olaryň ilmi gözleglerini täzeçil baha vermek, olary ilmi urukturmak bilen baglanşykly ýurdumyzyň ýokary jaýlaryna gaty bir öňjeli işler alınıp berýär. Bu urda her bir ýokary jaýyna hereket edýän ýaş alymlar geňeşi bar. Şol geňeşiň işiniň dowamynda hem ýaş alymlar, ýani ýaşlar bilen baglanşykly ilmi işler, olaryň ilmi gözleglerini howaslandirmeklikde meýilnamalaryň işler alınıp berýär. Ha biziň Seýtnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Moňçylyk Institutumyzda da ýaş alymlar geňeşi hereket edýär. Şol geňeşiň işiniň çäklerine bolsa Türkmen ýaşlarynyň hassa orsa institutumyzda bilim terbiýeleýän ýaşlaryň moňçylyk uğur bilen baglanşykly ýa-da öz hünär uğurlary bilen baglanşykly ilmi garaýşlaryny, täzeçil pikirlenmelerini hassa çuňlaşdyrmaklygy, olary geljekde hassa çuň ilmi garaýşlara urukdurmaklykda uly dörejlikli we netijeli işler alınıp berýär. Siz hem özgedeňizde öz durmuşyňyzda bolup geçen şeýle şanly wakanyň size galyran täsirleri,
galy bersede biziň bilim ojagymyzda ýaş alimler geňişiniň işiniň alınıp barışı doğrusunda gurun berseňiz. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsyz betaraf Türkmenistan ýurdumyzda dogrudan hem ulum babatda, bilim babatda giň işler alınıp barny. Gahrman arkadağımızın, arkadağı gahrman serdarımızın taýsyz taýlaalary bilen biz ýaşlar üçin ulum babatynda bir näçe biýmesler aladalar edilýär. Şonuň netijesinde hem bir näçe ýaşlar gurnalýar. Şu günkü döwürde hem sanly tehnologiýalar, sanly bilim, maglumat tehnologiýalary boýunça häzirki zaman enjamlaryň oturulan bilim ojaklarynda bilim almak ulakan bagt bolup durýar. Şonuň esasynda men hem öz işime sanly derine bilen baglanşyk alyp bardym we şol işiň netijesinde hem Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Maktumly adyndaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan bilelikde geçirilen ýaşlaryň arasyndaky ilmi bäsleşikde ýeňji bolmak meýser etdi. Munyň esasynda hem gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň biz ýaşlar üçin edýän täsir taýlalara biýmesler aladalar ýaty. Goý gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Köp sağ olun Haydar Molin beren gyzykly hem täsirli gurunlaryňyz üçin bizem size alyp barýan okuw terbiýeçilik işleriňizde, ilmi gözlegleriňizde ul üstünlikleri arzu edýäs. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwrüne, Pekin paýhas ummany Maktumly Praga ýylyna, eziz watanymyzyň her bir güni täze ösüşlere, özgörüşlere beslenýär. Gahrman arkadağımyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsyz tagallalary bilen eziz diýarymyz Türkmenistan bede wada bilen öňe barýar. Ösüşüň täze belentliklerine tarap barha öňe barýan eziz diýarymyzda ilmde, bilimde gazanylýan üstünlikler uly sarpa, uly hormaty eýe bolýar. Her bir türkmen raýatynyň watanymyzyň ösüşine goşandy, uly zähmet üstünlikleri şahsiýet paýlary bilen dawralanyrlar. Ýurdumyzda gazanylýan her bir ösüşe şeýle uly hormatyň sarpanyň goýulmagy bolsa, bizi bilim işgärleriniň, biz ýaşlaryň ýüregimizde täze bir joşkun, täze bir hujuw oýarýar. Anha şuň hem biziň Seyit Nazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Muhamçylyk Institutumyzda 2023-2024-nji okuw ýylynyň jemlerine bagyşlanyp, şu okuw ýylynyň dowamyna dörejilikli zähmet çekip, dürli ders bäsleşiklerini, çeper dörejilik bäsleşiklerini, ilmi işleriň bäsleşiklerini, ilmi taslama bäsleşiklerini, tapawutlanan orunlara eýe bolan, şah serpaýlaryna eýe bolan tarih ýaşlarymyzy syýlaglamak dawarasy geçirildi. Biz hem şuňky dawaranyň dowamyndan şekilli görnüşler hemde söhbetleşikleri size ýetirdik. Türkmen ýaşlarynyň döwrawap kämil bilim terbiýe almaklary, öz saýlap alan uğurlarynda kämil hünärmenler bolup ýetişmekleri, täzeçil pikirlerini halka ýaýyp bilmekleri, ilmde, tehnologiýada öňüçlükler gazanmaklar üçin giň mümkinçilikler açyp berýän gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak bolsun. Gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň umuma adamzat ähmiýetli, halk wähbetli tutýan tutumly işleri mundan beýlekde rowaşlyklary beslensin. Anha şeýle ýaşy arzuw niýetler bilen biz Seyit Nazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Muhamçylyk Institutumyzda 2023-2024-nji okuw ýylynyň jemlerine bagyşlanyp, talip ýaşlarymyzy, professor molimlerimizi syýlaglamak dawarasyndan taýýarlan gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Gepleşigi alyp bardy Seyit Nazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Muhamçylyk Institutunyň mugallimi Gülharman Joraýewa. Köp sag bolun, saglykda görüşelim.
Eziz vatandaşlar, geljegi miras husus kärhanasy ýokary hilli jyym oýul harit nişanly çalgy ýağlarynyň bir näçe görnüşlerini amatly bahalardan alçylar hödürleýär. Ýöňde barjy Ýewropa tehnologiýasy esasyna ýurdumyzda öňürilýän ýeňil we ýük awtologlaryna niýetlenen jyym oýul çalgy ýağlary dünýä standartlaryna we halkara ekologiýa talaplaryna dolu laýyk gelýär. Laboratoriýa barlyklarynyň netijesinde sertifikatlaşdyrylan we öňürji tarapyndan kepillendirilen jyym oýul çalgy ýağlary siziň awtologlaryňyzyň hereketlendirjesiniň hem-de transmissiýa we hidravliki ulgamlarynyň gowrulgy bolmagyny we ulanyş möhletiniň uzalmagyny üçin eder. Çalgy ýağlary aljylaryň islerine görä 1, 3, 4, 5, 20 we 208 litrlik gaplarda hödürlenýär. Geljege miras, geljege anam. Dehistan'ın bayrında Bağdı Seba'yı görsen, Bahattin Mirkullah, Zenni Baba'yı görsen. Na'leyni arsa taştır, adı alamı faştır, iki dünya mahtaçtır, ara zamanı görsen. Gelen geçer çağış dedip, eğlenmez güzeş dedip, gubul aydır geç dedip,
gezsem cihanı görsem. Hadır kimin çöllerde, Alyas kimin köllerde, Kovuz kimin dağlarda, yağışı yamanı görsem. Can değerli cihan şeyda, bundan hiç olmaz feyda, 7 dağ, 7 derya, değerli dünyanı görsem. Mağtım uluy boş bolsa, aksa didem yaş bolsa, imanım yolloş bolsa, varsam Kâbe'ni görsem. Dostları, dostum menin, şırın candan söýgülidir. Can gibi pınhan jahanna äleme belgilidir. Mahtumul Pragy Türkmen halkynyň ruh ganaty şamçyra hataplanýar. Çünki ol her bir insanyň kalbyna adam kärçiligiň belent nusgasyny dörediji hükmünde müdüm ýaşaýar. Dany şahir adam kärçiligi, insan perwerligi, watan söýjüligi ýugurulan goşgular bilen insan kalbyny ornally. Bugün gahrman arkadağymyzyň, arkadağly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen Mahtumul Pragynyň döredijiligi dünýä ýaňsalýar. Mälim bolşy Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim, medeniýet meseleleri boýunça ýürütleşdirilen edalet bolan UNESCO-nyň ýerine ýetirji geňeşiniň Paris şäherine geçirilen 216-njy mejlisinde Beýik Türkmen şahyry Mahtumul Pragynyň golýazmalary ýygyny UNESCO-nyň Dünýä Hakydaty adly halkara tanygyna goşuldy. Bu hödürnama UNESCO-nyň işleri barada Milli Toparyň sekretariýaty tarapyndan Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Mahtumul Nakdil Edebiýat we Milli Golýazmalar Instituty bilen bilelikde taýýarlandy. Mahtumul Pragynyň golýazmalary ýygyny agalan halkara tanygyny biziň ýurdumyzdan giýrilen ilkinji ýazyw ýadygarlygydyr. Fue el traductor al español del poeta turkmeno Mahtumbuli Piragi para recordar Mahtumul Prag hakkında halkara haber verseýişlerini we daşary teleýaýlymlaryna häzirki wagtda giňden beýan edilýär. Между ней и Астраханской школой имени Махтумбули Праги налажены тесные дружественные связи. Teleýaýlymda beýan edilýän dokumental filmlerde Pragynyň gadam düşen ýurtlaryna wakalar giňden beýan edilmek bilen birlikde şahyryň goşgulary dünýä dillerine aýdylýar. Kakam Bulan Mirza Muhammed Rıza oğlu Mahtumul'un goşklarına yaddan bilen. Hak uğruna qurbanlar, canım, döwletim, malym, göwün ýoly rowanlar, Hindistanyna hyýalym. Mahtumul Pragynyň gadam düşen gadymy Hindi topragyny Pragynyň sarpasy beýikdir. Şahyryň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli Hindistana Mahtumul Pragy we Günnogyň medeni dünýäsi atly ilmi medeni amal maslahat dawaralar geçirildi. Türkmen we Hindi alimler tarapyndan
Mahtumul Pragynyň parahatçylyk, insanperwerlik, bilim maradak pikirlerini wagt etmekde we köp nesiller üçin ruhy matlyklary ornaşdyrmakda döreden bay mirasyna ýokary baha berildi. Gatnaşçylaryň arasynda uly gyzyklanma döreden şahyryň hindi diline terjime edilen saýlanan eserleriniň täze ýygynmasynyň tanışdyrlyş dagary hem boldy. Masahada gatnaşçylar şahyryň eserlerini ilm-taýdan öwrenmeň çägini Türkmenistan bilen Hindistanyň arasynda hyzmatdaşlyk hassa giňetmeň berullygy barada bir agzdan pikir beýan edildi. Tarihçilerin maglumatyna görä, Astrahanda Mahtumul Praga bir näçe gezek bolupdyr diýip hem aýdylýar. Gündogaryň beýik akyllar şahyry Mahtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli Russiýa Federasiýasynyň Astrahan şäherine paýtagtymyzdan bilim we medeniýet işgärlerinden we mektep okuwçylaryndan wekilletiň agzalary bilen birlikde Astrahany bilim işgärleri dawralara gatnaşdylar. Türkmenleriň howçum bolup ýaşaýan Funtowa owasynda ýerleşýän Mahtumul Praga adynak mektepde bu şanly tene gawatlanyp geçirilýän bayramçylyk çäreleri dawraly konsert bilen açyldy. Geçirilen maslahatda Astrahan şäheri bilen Türkmenistanyň arasynda dostluk we özara düşünüşmegi berkitmekde beýik şahyryň mirasynyň möhüm ornuny bardygy bellenildi. Praga başlanan çäräniň çägini Mahtumul Praga adynak mekdebiň muzeýiniň açylyş dawrasy boldy. Muzeýde gymmat bahaly eksponatlar, suratlar we Amal Haşam sunugatynyň eserleri ýerleşdirilipdir. Şeýle-de mektepde ýurdumyzda şu ýylyň şygar bilen baglanşyp Pähim Paýhas ummany Mahtumul Praga adynak mowzuda düzme ýazmak boýunça bähleşik hem geçirildi. Gahrman arkadagyl gahrman serdarymyň tagallalary bilen Mahtumul Pragynyň dörejiligini dünýä tanatmak boýunça uly işler alyp barylýar. Yurdumuzdan has alyplarda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna Pragynyň dörejiligine bagyşlanan maslahat we dawara geçirildi. Yurdumuzdan maran dörejilik topary hemde Amerikaly alimler, dörejilik işgärleri Mahtumul Pragynyň dörejiligi barada özara pikir alýşdylar. Pragynyň doglan gününiň senesi münasibetli aýdym sazly konsert geçirilip, Pragynyň sözlerini aýdymlar ýanglandy. Gahrman arkadagymyzyň Pähim Paýhas ummany Mahtumul Praga şäherine döredilen aýdymy tomoşaçylar hassa gyzgyn garşyladylar.
Bu yer Kavkaz'ın ajaýyp şäheri Baku. Alimlaryň aýtmagyna görä Maktumul Pragynyň gadamy bu yerlere de düşüpdir. Pragynyň daşa ýazylan setirleri Azerbaýjanyň muzeýlerinde saklanýar. Baku şäherini Günnogoryň beýik akyllary Nusgaw şahyry Maktumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagşlanan edebiýat akşamy geçirildi. Bu dörejülük akşamyna dörejülük adamlarynyň wekilleri, professor muallimler, talip ýaşlar hemde Maktumul Pragynyň dörejülüginiň mustaqlary gatnaşdylar. Bu çärede Maktumul Pragynyň ömrü we dörejüligi, onuň şahyrana giň dünýä garaýşly pekim paýhasa ýuwrulan şygyrlary we goşgulary barada özlerine döredýän gyzyklanmalaryny, şygyryet bilen aýdym saatsynyň sazlaşyklylygy hakynda sorag-jogap arkaly pikir alşdylar. Edebiýat akşamyna çykyş edenler parahatçylyk we agzybirligi wasfeden, milli gymmatlyklar wagt eden Maktumul Praga bagşlanan bu çäräniň ähmiýetine ýokary baha berdiler we Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda ilmi hyzmatdaşlygy dowam etdirmek we güýçlendirmek baradaky umumy isleglerini beýan etdiler. Bu yer bolsa Ýewropanyň taryh şäherlerinden biri Wien. Maktumul Pragyny Awstriýada ýaşaýan adamlar hem uly söýüp bilen okuýarlar we öwrenýärler. Awstriýa Respublikasynyň Türkmenistan ilçihanasy tarapyndan Maktumul Pragynyň mirasy we Ýewropada türkmen medeniýeti atly halkara ilim maslahat geçirildi. Maslahat türkmen klassikasynyň dowamly mirasyny açyp görkezmek, şeýle hem türkmen medeniýetiniň Ýewropadaky täsirini öwrenmek üçin möhüm meýdança boldy. Çäräniň dowamyna çykyş edenler Maktumul Pragynyň Ýewropa ýurtlaryna gol ýazmalaryny öwrenmek, Maktumulu we adamzat, şeýle hem Maktumulynyň mirasy ýaşlaryň hukuklaryny we mümkinçiliklerini öňe sürmek üçin çeşme ýaly temalar boýunça hasabatlar we çykyşlar görkezildi. Maktumul Pragynyň ol rumusany görsem diýip wasbeden topragy Türkiýe Respublikasyna da şahyra hormat uludyr. Bilelikde pekim paýhas ummany Maktumul Pragy ýyly münasibetli dürli derejeli dawaralar, ilmi maslahatlar, tergiler geçirilýär. Türkmenistan'ın ve Türk dünyasının tanınmış şairlerinden Mahdum Kulu. Mahdum Kulu yaşadığı dönem 18. yüzyıldır. Bu yüzyılda Türkmenlerin devlet otoritesi yoktur. Küçük devletçikler ve hanlıklar vardır ki Mahdum Kulu Türkmen birliğini sağlamak için çok büyük uğraşlar vermiş bir şairdir. Aynı zamanda Mahdum Kulu'nu hem Türk dünyasında hem de özellikle Türkmenistan'da
şiirlerini ezberlemek bir gelenek haline gelmiştir. Mahdum kulunun bir de özlemi vardır. Bu özlem de Hindistan'ı gezmiş, Türkistan'ı gezmiş ancak Anadolu'yu yani Evliyalar Ummanı, Rumistan'ı gezememiştir. Biz de Mahdum kuluna Anadolu'dan, Rumistan'dan sesleniyoruz. Ruhu şad olsun. Mahdumul Pragynyň awraý Ýewropa döwletlerini de gahrman arkadagy gahrman serdarmyň tagallasy bilen hassa giňden ýaýylýar. Türkmenistanyň wekilleri Jenewada geçirilen Türk hepdeliginiň çärelerine gatnaşyp, onuň çäklerini Mahdumul Pragynyň dörüjüligini gelen adamlary giňden tanıtdylar. Çäreler Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky bölümi, bütün dünýä intellektual eýetçilik guramasy we Jenewa konserwatoriýasy, Türksol, Türk medeniýeti we miras gaznasy, Halkara Türk Akademiýasy we Türk Mejlisi tarapyndan bilelikde gurulýar. Eýran Pragymyzyň feýleden topraklaryndan biridir. Mahdumul Pragy şygyrlarynyň köpüsini Ispahan şäherini agdap geçýär. Gün hanjary, gökden ýere iğnenni, güne garşy dogan gaýy gözölsen, Usta Jafar işi, Finjab cübbesi, Ispahanyna gurulan ýaýy gözölsen. Mahdum ulu diýer, Subhanym oldur, dayanjym bir var, Foltanym oldur. Horasan Ispahan 10 günlük ýollar rusgat bergil güle ussadım. Akıllar şahirimiň goşgusyny beýan eden Ispahan şäherine geçirilen Türkmenistanyň Eýran Islam Respublikasyna medeniýet günleriniň çägini Praga bagyşlanan maslahatlar, dörüjülük duşuklary, konsertler geçirildi. Medeniýet günlerine gatnaşmak üçin Eýranda gowçun bolup ýaşaýan türkmen noganlarymyz geldiler. Bularyň içinde Mahdumul Pragynyň 7-nji neberesi Nazar Mehmet Muhammediň bolmasy bizi has begendirdi. Bismillahirrahmanirrahim. Meni adım Nazar Mehmet Muhammedi, magrup adım Abiyşan, merhum Atayşanyň ogly Mahdumul'un 7-nji neberesi. Bizem şu Horasan Şimaliýanyň mantagasyna Jergelen obasyndan Üjnürdiň Jergelen obasynyň Gerkez obasyndan çykyp tagriben 1000 kilometrden kän ýol ýörüp Ispahan şäherine gelip jetdik öten aşan. Türkmenistan dogalarymyz Eýrana gelmekligi, Eýranyň ýurtdan täbir almaklary, iki döwletiniň garşymaklygy bizim üçin ulakan iftihar, bizim üçin bir bagytçy. Da tagala Türkmenistanyň arkada Prezidentimizin güýne arkadaşy serdarymyzyň jagdary tak ömürler uzak bolup dini dünýäler abad bolup Hudaý Taala günme-günden ýurtlary, keşwerleri, watarlary günme-günden abad bolmaklygyny Hudaý Taaladan arzu etjek. Bu hemçinin bizim Eýrandan rehber azizimiz Hazrat Hameneýni we onuň tamam dary destlerini ýaşlary din jagdary tak bolup dünýä dini dünýäde abad bolup iki keşweriň ikisini hemişe arzu bilik ýaşamaklygyny ulu Hudaýdan arzu edip dänini dilek etjek Hudaý Taala. Alhamdulillah indi Türkmenistan watanyny abadlap bejerip şöyle bir gül ýanyna goýdyk. Gelin siz görün bize tomaşa ediň dip aýtdylar. Bizem bardyk, gördik, begendik, top goşal bolduk. Arkadamyza we arkadaly serdarymyza Hudaý Taala hemişe jarlarda ömürler uzak dünýäni arabat ýurtlary emniýet parahat bolun. Dağının bayrına bağdı savanı görsem Bakam ettiğin mir kulal Zin babanı görsem Bakam ettiğin mir kulal Zin babanı görsem Nanlayın arşa testiri Adeneme pastırı İki cahan metestir, Arap zıvanı gördüm. İki cahan metestir, Arap zıvanı gördüm. Pragynyň we onuň pederiniň aram tapan kümmetiniň ýanynda maslahatlar, aýdym tazy agşamlar ýerli türkmen noganlarymyz Türkmenistanyň Eýran Islam Respublikasyna elçixanasy tarapyndan ýygy-ýygydan geçirilýär.
Özbekistan Respublikasyna ýurdun hökümeti tarapyndan Günnogorun beýik akıllary we nusgaw şahyry Mahtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna başlanan dawaraly çäreler ýyl boýunça geçirilýär. Pragynyň şygyrlary, ehli toý dawaralaryna goşgulary aýdym bolup ýanglanýar. Merdana sözleyen dağıt sözler Yalgancını ay bunda koymazlar Böyleyen ay dağıt böyler Adetinin yakşısı ay kettenir Sileyen dağıt siler Ketteni yığlatmak ay aşka Yaraşmaz ay, yaraşmaz ay, yaraşmaz Adetinin yakşısı ay ullunur Sileyana dağıt sile Kullunu yığlatmak işçige Yaraşmaz ey, yaraşmaz ey, yaraşmaz Mahtumul Pragynyň sözlerini bilmeýän birje-de özbek ýok diýsek ýalňyşmaz. Özbekistanyň dürli welayetlerinde, dawralarda Mahtumul Pragynyň özbek diline goşgulary ýygynmasyny tanışdyryş çäreleri. Mahtumul Pragy türkmen özbek dostluk köprüsi atly halkar ilim maslahatlar hem geçirilýär. Günnogor edebiýatyna özüniň ajaýyp dörejiligi bilen 3 müjek ýyzgaldyran beýik akyllar Mahtumul Pragynyň dörejiligini içini öwrenmek boýunça alınıp barýan işleriň we ugurdak ilmi gözlegler netijeler barada geçirilýän maslahatlarda jekmejek öwrenilýär. Yeri gelende belletek Özbekistanyň paýtagtynyň merkez köçeleriniň biriniň ady Mahtumul Prag adyny göterýär. Ýurdun köp şäherdir şäherçelerine Mahtumul Pragynyň heykelleri oturdular. Deyirler bar, kurgül dediler Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arka dağlı Gahrman serdarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirýän daşary siýasatynyň, medeni diplomatiýasynyň üstü bilen ýurdumyzda türkmen nusgaw şahyry, filosofi Mahtumul Pragynyň bahatyna ýetip bolmajak mirasyny gorak saklamak, düýpli öwrenmek we dünýä ýaymak işleri ýeňden alınıp barylýar. Günnogorun beýik akyllary, şirin dilli söz ustady Mahtumul Pragynyň arzulan zamanasyna ýaşamak, berkarar döwletimiziň ajaýyp ösüşlerini gözlü şahyat bolmak bizim üçin çäksiz bagtdyr. Goý türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arka dağlı Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe rowaç bolsun. Bir sofrada tayyar kılınsa aşlar götürler onçak bari Mahtumul Şahir, selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Durdu Şahir size köp salam yolladı. Salamının gattan ülenen hati verdi. Hatının gorsa jogabına raşya. O ne hil hat? O nämedir ýaşyl gyzyl öwüsýän. O nämedir aýagy ýok towusýan. O nämedir 7 derýa böwüsýän. Şahir bolsaň, şondan bize habar ber.
ol ekindir, yaşıl gızıl öwsýän. Ol yılanlar, ayağı yok toğusyan. Ol balıktır, 7 derya büwüsyan. Bizden salam olsun, jogap şeýledir. O nämedir yakası var yani yok. O nämedir qanaty var qany yok. O nämedir adam ýudur jany yok. Şahir bolsaň şondan bize habar ver. Ol kependir, yakası var yani yok. Kevelekdir, qanaty var, qany yok. Qara yerdir, adam ýudur jany yok. Bizden salam olsun, jogap şeýledir. O nämedir derwezesiz galadyr. O nämedir penjiresiz binadyr. O nämedir bir-birinden aladyr. Şahir bolsaň şondan bize habar ber. Ol köňüller derwezesiz galadyr. Ol gawyrdyr, penjiresiz binadyr. Ol ay günnür bir-birinden aladyr. Bizden salam olsun, jogap şeýledir. O nämedir iýmediler doýdular. O nämedir kıyamata goýdular. Ol kimidi dawanyndan foýdular. Şahir bolsaň şondan bize habar ber. Ol didardır, iýmediler doýdular. Ol namazdır, kıyamata goýdular. Nesimini dawandan soýdular. Bizden salam olsun, jogap şeýledir. O nämedir 7 ülkäni gezýän. O nämedir bilini bir zat ezýän. O nämedir adam mysaly syzýan. Şahir bolsaň şondan bize habar ber. Ol şoponlar 7 ülkäni gezýän. Ol goýunlar taýak bilini ezýän. Bedewatlar adam mysaly syzýan. Bizden salam olsun, jogap şeýledir. O nämedir toprak üstü sürünmez. O nämedir adamlara görünmez. O nämedir hiçbir donu bürünmez. Şahir bolsaň şondan bize habar ber. Erenlerdir zelil bolup sürünmez. Ol beladır gelse göze görünmez. Yalan gurrun hiçbir donu bürünmez. Bizden salam olsun, jogap şeýledir. Alkış bezler duyulmaz, qaytalanar yürek vermezde. Ruan güller beden bu edellik eşitler bizde. Kentler bizde düzdü, ovamızda dağ dengimizde. Aldı birli halk senası yanlanar diller. Batımızda akıl bayıkız, kiramız bizde. Kahramanımız, mehribanımız, şöhretli
Ah mevler kıynaklı azap mekan elimi belli Hayatlar baltıya yürürlerimiz yolumu belli Keşfe yurdu keşfe yemideler zula köpülli Avraydı mertebemi gülün atmanı Diyarım dünya doğru sallı Ağmıylarım toprak bölenli Kahramanımın nefrivanımın Şöhratı verir arkada Aman bolun münkerim dilimin aman bolun Rahatlık sayesi ilime pinan bolun Kalplara nur söyledin sene zıvan bolun Arka bolun bile bak bile yaran bolun Ruvan yollarda ruvan bolun Ay uy beni diyaran nurumuz dalım Kahramanımın, mehrivanımın Şöhrat senin arkada Ay ışığında gördü diyarımı sıyılan dokunur Renk durku görkü ol erim bağda tapılar Küncü gülür tülün temi kova dört paslı olur Azan sesin dinle kun şaprak asmana Dal bedevler toyda şapalar Atlar şapalar şirinlerle kakarlar Kahramanımın, mehrivanımın Şöhretini yedin arkada Adalet bayfası parazadı ayı yol bilir Rahat nesiller nefret uyur cebi değil bilir Ömürler böreyler dumru duşu sağa sol bilir Akıl bedel bedel din ruşu kırmız ol bilir Aşı yaranım var bilir Almışa yalanın aydın var bilir Ahrivanımın, nefrivanımın Şöhretini değil arkada Aladağlı Beynmaz Türkmen halkına Rızkı artan ilim var yar kalkına Kifayetli, sahabatli yol ümü Arkadan yol açar Rabbin kalkına Diyanat kalplarda delalatına Arzulur can sağlık Uzak yaş dine Kahramanımın şöhret bilir arkada Salam eli hormatly adamlar, garaşydy baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlary gepleşimde başlaýas. Gepleşimden başyna hormatly prezidentimiň adyny gelen hat bilen tanışadýas, onu şeýle diýilýär.
Onun Al-Hidareti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedov teden Al-Hidaretini yurtumuzun arasındaki dostluklu gatnaşıkları mundan veylekti pultolanırmak maksadı bilen mene Cenab Ruslan Stoyan ve Bulgariya Respublikasının Türkmenistan'daki adatan daşarı ve doğul ıhtiyarlı ilçesi vazifesini belledim. Şunun bilen bağlıqda sizden onu hoşniyetli kabul etmenizi hem de ilçenin Bulgariya Respublikasının adından sizden Al-Hidaretini de ehli beyan etçeklerine doğul onanmanızı xahiş ediyen Rumen Radev Bulgariya Respublikasının prezidenti. Şun, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov'un tavsiyi boyunca meclisin başı Gulmanova Bulgariya Respublikasının Türkmenistan'daki adatan daşarı ve doğul ıhtiyarlı ilçisi Ruslan Stoyanov'dan ananç xatını kabul etdi. Milli Parlamentin yol başçısı döwlet başçysynyň adynan diplomaty jogapkärlik wezipe bellenilmegi bilen gutlap, oňa dep bolan iki taraplyň dostlukly gatnaşyklary mundan bilekde potolandyrmak boýunça işlerini üstünlikler arzu etdi. Elçi hoşniyetli sözler üçin hoşarlyk bildirip, Bulgariya Respublikasynyň yol başçylarynyň hormatly prezidentimiň adyna iweren mähirli salamny getirdik hemde ähli türkmen halkyna iň gowy arzularyny beýan etdi. Doşun dowamyny elçi Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň esasy ugrulary bilen tanışdyryldy. Bu strategiýa parahatçylyk söýjülik, oňyn bir taraplyk we den hukukly hyzmatdaşlyk ýörelgelerini, şeýle hem ýurdumyzyň durmuş ugrulu içer siýasatynyň iler tutulýan ugrularyny esaslanýar. Diplomatiýa mejlisiň dödümigi onuň döwlet hemde jemgyýetçilik durmuşynyň ähli ulgamlaryny öz içine alýan düýpli özgörtmeden kanunçylyk hukuk binýadyny öpçün etmek boýunça alyp barýan işleri barada giňişlen gurrun berildi. Şunun bilen baglanykda kanun çykarjy edaralaryň ugry boýunça gatnaşyklary iş ýeňleşdirmegiň mümkinçilikleri barada gyzyklanma bellerle pikir alşyldy. Belenilşýäli parlamentara dostluk toporlarynyň bilelikdäki işlerim bu maksatlara gönükdirlenir. Türkmenistanyň we Bulgariya Respublikasynyň iki taraplyň şeýle hem köp taraplyň görnüşde awrely halkara ugrumalarynyň ugry boýunça şol sany ýurdumyz bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň çäklerini özara gatnaşyklary ösürmäge uly ähmiýet bergenlikleri bellenildi. Söhbetdeşligiň dowamyna dürli ugurlarda Türkmen Bulgar hyzmatdaşlygyny üstünlikli ösürmek üçin uly mümkinçilikler bardygyny öňe çekildi. Şunu söýgde ykdysady ulgamda netijeli hyzmatdaşlygy, iş gatnaşyklary geňeltmek üçin amatly mümkinçilikler bardygy bellenildi. Bilim, alam, medeniýet ulgamlarynyň ugry boýunça insanperwer hyzmatdaşlygynyň degişli ulgamlarda bilelikdäki çäreler geçirmek tejribesini dowam etdirmek meseleleri gyzyklanma belirlip aralyp maslahatlaşyldy. Doşun ahyryna diplomat özüne anandylan möhüm we jogapkärlik wezipany ýerine getirmek bilen netijeli döwlet hyzmatdaşlygyny edigderli ösürmekde ona manym mazmun taýdan baýlaşdyrmagy hemme taraplaryň ýardam etjekdigini aýtdy. Bizim gepleşigimizde işin häsiýet mahsus boldy. Bulgariya bilen Türkmenistanyň hyzmatdaşlygynyň geljegi barada pikir alşmalarynyň şähertlerini dürli ugurlarda has ýajan matlaşyklary ýoly goýmak zerurdygy bellenildi. Özary hereketiniň ileri tutulýan möhüm ugurlar barada düýpli gurrun edildi. Doşun barşynda Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatynyň esasy ugurlary şeýle hem Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň tagallat netijesinde ýurtda amalanşylan giň möçürli özgörtmeler bilen tanışdym. Türkmenistanlaryň durmuşynyň ýokurlanmagy ýurtda ösüşleri ösenýän özgörtmelerin esasy maksady bolup durýanyny gözetirdim. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň ösürilmegini uly ünsürýäni üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýäryn. Bulgariya bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň gullap ösüjekdigini berk inanýaryn. Sag bolun. Şeýle hem Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanova bilen Zimbabwe Respublikasynyň parlamentiniň ýokary palatasynyň başlygy Hanym Mabel Çinomonyň arasynda iki ýurduň parlament wekili dagdalarynyň gatnaşmagyna duşuş geçirildi. Türkmenistanyň mejlisiniň ýol başçysy mehmany ýurdumyzyň içeri we daşary siýasatynyň esasy urlary, şeýle hem milli parlamentiň düzümigi we kanun çykarjylygy işinde tejribe alşmak boýunça durmuşa geçirilgen işler bilen tanışdyrdy. Doşuň dowamyna taraplar milli kanunçylygy we parlament işini kämilleşdirmek tejribe alşmaga iki döwletiň hyzmatdaşlygy bolan mümkinçilikler bilen tanışmaga, halkyň arasynda dostlukly gatnaşyklary berkitmege giň mümkinçilikler bardygyny kanagatlanma bilen bellediler. Söhbetdeşler iki ýurduň arasynda ýoly goýulan diplomatik gatnaşyklaryň söwda, ykdysady we medeni insanperwer ugurlar boýunça ösürilmegi möhüm ähmiýetli wezipeleň hataryna durýanyny bellediler. İşçiň häsiýetli gepleşiklerimizde Zimbabwe bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmegiň mümkinçilikleriniň ulydygyny taly. Iki taraplyň hyzmatdaşlygyň oňoýly mümkinçilikleri eýedigini aýdasym. Zimbabwe Türkmenistan bilen doly möçberlik gatnaşyklary ösdürmäge gyzyklanma bildirýär.
Iki halkyň dostlukly gatnaşyklarynyň ösdürilmegine ýardam berýän çäreleriň işçileşdirilmeginiň mümkinçiliklerine garaly. Gepleşiklerde biz gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmegiň ören möhümdigini belledik. Biziň ýurdumyzyň we Türkmenistanyň arasynda däbe öwrülen dostlukly gatnaşyklaryň we netijeli hyzmatdaşlygyň iki ýurdun halklarynyň behbidi üçin mundan beýlekde üstünlikli ösdüriljekdigine berkinanýar. Ozal habar verilşeýle Türkmenistanyň meclisiniň möhletünden öň çykyp giden deputatlarynyň saýlaw okruklaryna 2024-nji ýylyň 7-nji iýuluna geçiljek saýlawlara taýýarlyk görmek mövsüminiň çäklerini häzir günlerde dalaşgarlyň saýlawçylary bilen geçirýän doşuklary ýeşen ýagdaýda dowam edýär. Ma'lum bolşýaly bu saýlawlar Türkmen jemgyýetinde milli demokratik görelgeleri mundan beýlägen berkitmegiň üýtgözi şerti bolan giň bäsleşik esasynda geçiriler. Şu günler ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyga laýyklykda Aşgabat şäheriniň 1-nji garaşsyzlyk, 2-nji bitaraplyk we 6-njy köpetdag saýlaw okruglarynda saýlawlara taýýarlyk çäreleri dowam edýär. Oň barşynda milli parlamentiň deputatlygyna dalaşgarlar, olaryň analylyň wekilleri saýlawçylar bilen duşuklary geçirýärler. Saýlawçylar dalaşgarlaryň hünär we guramaçylyk başarnyklary, olaryň saýlawlaryň öňýanyna maksatnamalarynyň esasy uğurlary bilen tanışýarlar. Maksatnamalarda beýan edilýän meýilnamalaryň esasy many mazmuny Türkmenistanyň ösüşini hemde awadançylygyny üpçün etmekden, türkmen halkynyň durmuş derejesini mundan beýlägem ýokarlandyrmakdan ibaratdyr. Ýurdumyzy has ýokary depkinler bilen ösürmek baradaky gyzyklanma bildirilip geçirilýän söhbetdeşlikleriň barşynda dalaşgarlar saýlawçylaryň sowallaryna jogap berýärler. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyny başlany we hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli amala aşyrylýan giňgerimli özgertmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmek üçin bilimlerini, okyp başarnyklaryny, tejribesini we taňanlarlaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrýarlar. Belligi alynan dalaşgarlyň ähletine milli saýlaw kanunçylygyna hemde halkara hukugyň kadrlaryna laýyklykda okruklaryň çäklerindäki saýlawçylar bilen duşuklary guramak üçin deň hukuklar we mümkinçilikler berilýär. Milli parlamentde öz okruklarynyň saýlanyp wekilçilik etmäge hukuk kazanmak uğruna illeşlerimiziň uly hormatyna we ynamyna munasip bolan raýatlaryň dalaşgarlyk edýänliklerini bellemek gerek. Häzirki wagtda merkezi we yerli medeniýetde belligi alynan dalaşgarlyň sany we çap ediligi olar milli telewizionyada da çykyş etdiler. Saýlawlara taýýarlyk görmek çäreleri ýurdumyzyň köpçülikleriniň habar berýän sitlerinde giňden beýan edilýär. Saýlawlar baradaky täze habarlar Türkmenistanyň saýlawlary we salatçylyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň saýtynda çap edilýär. Dalaşgarlaryň geçirýän duşuklaryny milli tinçileriň we köpçülikleriniň habar berýän sitleriniň wekilleri hem gatnaşýarlar. Muň özi saýlawlara taýýarlyk çäreleriniň açyklyk hemde aýanlyk ýagdaýynda geçirilýänliginiň suwutnamasydyr. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyň telekeçileriniň önürýän önümleri özüniň ýokary hil görkezçileri ekologiýa taýdan arasy çygymal binýadyna taýýarlanýanygy, halkara bazarlaryna bäsişigi ukyplylygy bilen bugün dünýä ýurtlarynyň ençemesiniň ünsüni özüne çekýär. Her bir işde şu ýörelgeden uğralyp zähmet çekmek, Balkynawa şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenlerine täze sepketlere anamda gadym urmaga giň mümkinçilikler berýär. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Balkynawa şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasy öz önürýän türlü ölçeklerdäki ýüplüklerini içerki we daşarky bazarlara uğratmak bilen çäklenmän, eýsem olary bir kemsiz boýamak we durly görnüşli jorapçylyklaryny taýýarlamak ýeşärnem ýokary hil talaplara laýyk alyp barýar. Kärhananyň bölümlerini oturdulan paýta suýumyndan ýüplük egerji, taýýar ýüplükleri boýamaga niýetlenen hinde jorap örji enjamlar Ýewropa döwletlerinden satyn alınýar. Kärhananyň dünýäniň öňdewarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen bir kemsiz öpçün edilen ýüplük önümçiligi bölüminde zähmet çeken hünärmenliň tagalary netijesinde taslama kuwatlylygyna laýyklykda her gece gündüze 10,5 tonna goly ýüplük taýýarlanylýar. Hususy kärhananyň boýa we jorap önümhanalaryny anyp barýan ýeşer Hasym Guwunurjydyr. Has kemil enjamlar bilen öpçün edilen boýa bölüminde häzirki wagtda her gece gündüze durly renklere boýalýan ýüplükliň umumy möçeri 5 tonna deňelýär. Iň bir kemil enjamlar ornaşdyrylan jorap önümçiligi bölüminde her gece gündüze taýýarlanýan jorap jüwütleriniň sany 50 000 ýetýär. Munyň özi bu ýerde her ýylda azyndan 18 million sany jorap jüwütlerini taýýarlamagy mümkinçilik berýär. Pähim paýhas umany magtumuly pragy ýylynyň başyndan bäri hususy kärhanada 2373 tonnadan gowrak ýüplük taýýarlanyp, onuň 2270 tonnasy daşarky bazarlara uğradylyp. Bu döwürde kärhana boýunça jorap jüwütleriniň 10 480 300 jüwüti taýýarlanyp, belenen meýilnama artygy bilen ýerine
yitirli. Jorap jüwtleriniň 2.107.570 jüwti daşarky bazarlara yerleşdirilip, Pähim Paýhas Umany Magtumul Pragy ýylynyň her bir günü ýokary iş netijelerine besleýän Batlyk Adam hususy karhanasynyň hünärmenleri daşarky bazarlarda besişge ukyply önümleri taýýarlamagy, giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadamda hemde arkadagly gahrman Serdarmyda hoşçalyk bildirýärler. Häzirki wagtda dörli ugurlana niýetlenen önümçiliklerde azyk haritlarynyň köp görnüşini öňürmekligi uly üns berilýär. Munyň özi azyk bolçulugynyň öpçün edilmegine ýardam berýär. Akbazarlamada azyk önümleriniň bolçulugynyň döredilmegine Lewap welaýatynyň telekeçilerim uly ýeçenlik görkezip, Pähim Paýhas Umany Magtumul Pragy ýylynyň her bir günü zähmet üstünlüğüne besleýärler. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy, Türkmenabat şäherindäki şöhlat önümleri hususy karhanasynyň ýeşi hünärmenleri et we et önümleriniň dürli görnüşlerini ilata bökdönşide ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Hususy önümçilikde her günü maliyetiniň bir tonudan gowragy gaýtadan ýeşenip, et we şöhlat önümleriniň 25 goloy görnüşi taýýarlanylýar. Ulardan ýarym kakadilen görnüşde köýtenag, çülü, hazar, awçy ýaly şöhlat önümlerini, gaýnatylan görnüşdäki arkaç, altynaçar, altyn kenar, arfa şöhlat önümlerini, gaýnatylyp kakadilen änew, altyn şapak, günnogur, haklama şöhlat önümlerini we beýlekleri görkezmek bolar. Önümçiliň bökdönşide ýola goýulmagyna hususy karhananyň mallarçylyk hojalygyna ýededilýän ýere şahly mallardan alınýan mal eti esasy çyğmal bolup hyzmat edýär. İşleri barha ilerleyen döwrewap önümçilikde daşar ýurtlan kämil enjamlary oturdulyp öňürilýän önümlik ýyl derejesine aýratyn üns berilýär. Golaýda hususy önümçilikde börek önümleriniň dürli görnüşini taýýarlamaklygyň ýola goýulynyň bellerliklidir. Hususy karhananyň agzybir işgärleri ýurtmyzda keçi we orta telekeçiliň ösdürilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly üns ýyzygderli gollawlar üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy hormatly prezidentimize hoşçalyk sözlerini beýan edýärler. Berqarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň obu hojalyk ulgamyny durmuşa geçirýän düýpli özgörtmeleri, daýhanlara ýakyndan berýän gollawlary bu ulgamda işleň depkiniň güýçlenmegine iterge berýär. Döredilen mümkinçiliklerden ruhlanýan rasgalny bereketli toprakdan tapýan baba daýhanymyz ekrançylyk meýdanlaryna zähmet çekip bol hasylanmaň ajaýyp ustatlygyny görkezýärler. Diýarmyzyň Ahal welaýatynyň bagwanlarynyň şeýlede telekeçi bagwanlaryň ýylyň-ýylyna gazanýan netijelerem diýsen Soňky ýyllarda Ahal welaýatynyň ihlasy bagwanlarynyň ýetişdiren dürli görnüşli meýweleri ýylyň ähli pastyny ak bazarlarymyzda halka bollugy bilen hüdürlenýär. Elbetde daýhan aladasy ýylyň ähli pastynda ýeterlik. Muň şeýledigini bolsa tutumly maksatlary hemra edinen ahally bagwanlaryň, şeýlede telekeçi bagwanlaryň häzirki tomuz pastynyň ýadawy zähmetleriniň misalyny da aýdanlygy bilen görmek bolýar. Bereketli Türkmen toprağımızda meýweler diňe bir özüniň daşky görnüşi bilen tapaklanman eýsem daatly tagam bilenem ýer wagtlardan bäri dünýä meşhurdur. Umuman ýurdumyzyň Ahal welaýatyny da bagwançylyk işini döwrüň talabyna görä üstünlikli ýola goýmakda indi baý tejribe toplandy. Hut soňky ýyllarda bolsa welaýatda öz işiniň ustady bolan ýaş bagwanlygyň uly topary kemale geldi. Olar özlerini ınanılan kärine yerlerine alma, erikşet dali, ülje ýaly ençeme görnüşi meýweli baglary ösdürip, ýylyň-ýylyna olardan bol hasyl almakda öz başarnyklaryny iş ýüzünde görkezip gelýärler. Hormatly prezidentimiziň halkymyzy özümiziň bereketli toprağymyzda ýetişdirilen meýweler bilen bökdönşiz üpçün etmek babatda öňde goýan wezifelerinden uğralýan ahally bagwanlar şu günlerde de egsilmez ihlasly zähmetleri bilen tebigat gözelligine gözellik goşup bagtyar ýyl günümiziň alkyşlaryna munasip bolýarlar. Çäksiz ihlas siňdirilen aňyrtyna bärisine göz ýetmeýän dürli reňke bürelen baglyk meýdanlar insan göňlüni galkındyrýar. Kärinneçi bagwanlar dürli görnüşli meýweli baglary ihlas bilen ýydyk etmek bilen birlikde ýaş nahallary ýydygiderli ýetişdirip durmak babatda da uly tagallalary durmuşa geçirýärler. Ýaş nahallary ýetişdirmekde ilmiň gazananlaryndan netijeli peýdalanylýar. Fesçilik işine esasan ýylhalar görnüşli meýweli baglary seçmeklige aýratyn üns berilip, baglaň has ýokary hasyl berýän we şol sanda yerli şertlere uýgunlaşan ýer aralyk we giç düşen görnüşleri saýlanyp alynýar. Şeýlede bagçylykda öňdewazi tejribeler öwrenilip, talap bildirilýän täze görnüşler önümçülüge ýygyderli ornaşdyrylýar. İşlerin netijeli we täzesi gurnulmagynyň hasabyna welaýatda ýyl saýyn meýweli baglaň meýdany ýygyderli giňeýär.
diyarymyzda bagwanlaryň netijeli zähmet çekmegi we halal zähmetiň hödürini görüp ýaşamagy üçin döredilen mümkinçilikler bolsa, vilayatda bagwançylyk işiniň geljekde hasam pazarlap etmegine uly ýardam berýär. Päk zähmetiň ýokary nusgasyny görkezip, sakawatly ene topragymyzy gülledip, Pähim paýhas ummany magtumly Pragy ýylynda da dürli görünüşli miweli baglardan bol hasyl alýan bagwanlar behiýişli miweleri öndürmekde döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza alkyşlaryny beýan edýärler. Şu günleri ýurdumyzda Pähim paýhas ummany magtumly Pragy ýyly münasibetli dürli medeni köpçülikliň çärelere, dawarlara giň erim berilýär. Şeýle çärelere ýyllaşmada uly ruhy belentlik bilen gatnaşýarlar. Magtumly adynaky Türkmen Döwlet Uniwersiteti bilen Russiýa Federatsiýasynyň Moskwanyň Lomonosov adynaky Döwlet Uniwersitetining Aziýa we Afrika ýurtlary instituty tarapyndan Pähim paýhas ummany magtumly Pragy ýyly hemde günnogaryň beýik akyllary we nusga şahyry magtumly Pragynyň doglan günüň 300 ýylyg münasibetli Russiýa türkologiýasyna we Russiýa edebiýatyna magtumly Pragynyň ömrü we dörüçiligi atly sanly ulgam arkaly ilmi matlagat geçirildi. Bu ilmi maslahat gahrman arkadamyzyň hemde arkadagy gahrman serdarymyzyň taýlary bilen ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine dünýäň öňde barçy ilim bilim merkezleri ýokary okuw mekdepleri bilen hyzmatdaşlyk işleriniň giň erimde ýoly goýulýanyny we ösürilýändigini nobatdaky gezek äşgar etdi. Murat Garriýew adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti bilen Pekiniň adaty Hytaý Lukmançylyk Uniwersitetining arasyndaky gol çekilen alaryşyň çeklerini Pekiniň Hytaý Lukmançylyk Uniwersitetining professor tarapyndan sanly ulgam arkaly uniwersitetiň molunlaryna, klinika ordinatorlaryna we taliplerine, bil agyrlaryna akupunktura bejergisi ady bilen geçirilen beýan sapagy netijeli tarapdan häsiýetlendi. Sapaň dowamyna dürli neurolog keselliň şol sanly bil agyrlaryny bejermekde häzirki zaman bejergiler bilen bir hatsarda adaty Hytaý Lukmançylyk arkaly geçirilýän bejergileň ähmiýeti peýdarlygy barada giň işleýin durulyp geçirildi. Türkmen Owy Hojalyk Uniwersitetiне hyzmatdaşlyk edilýän daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleri bilen bilim alymmagyda hyzmatdaşlygy bergitmek we tejribe alşmak maksady bilen Owy hojalygyny ekologiýa taýdan arasy organomineral dökünleri almagyň netijeli we taýşety usullary atly okuw usuly maslahat geçirildi. Sanly ulgam arkaly geçirilen bu online okuw usuly maslahata tatyş adynaky Astrahan Döwlet Uniwersitetining professor molunlarym, taliplerim gatnaşdylar. Türkmenistanyň halk maslahaty, Türkmenistanyň mejlisi, Kardeşler Arkalaşyklarynyň milli merkezi, Dinarlar Birleşiginiň merkezi iňeşi bilen birlikde guramagyna arkada şäheri Akbatyň şäheri atly maslahat geçirildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutyna geçirilen wagt nesihatda işin häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň Owuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiне geçirilen maslahat wagt nesihat bilen bagly boldy. Wagt nesihat baradaky gurrunlar Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna geçirilen çäreň içinden erşargaç bolup geçdi. Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Instituty tarapyndan geçirilen çäre Kämil Hunärmen ýaşlar watanyň kuwaty diýilip adlandyryldy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna Demokratik Partiýa Mara vilayet marşäher komitetleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna talip ýaşlaryň arasynda maşgala mukaddestligi, halkymyzyň milli terbiýetiniň gönütligi diratly wagt nesihat duşuk geçirildi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirilen wagt nesihat maslahatyna işin häsiýet mahsus boldy. Şeýle çäre Aba Annaýew adynaky Halkara Atçylyk Akademiýasyna, Ýagşylyk Hakaýew adynaky Halkara Newit we Gaz Uniwersitetiне, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna, Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna da geçirildi. Türkmenistanyň Inженер Tehnik we Ulag Kommunikasiýalary Institutyna geçirilen çäre döwrümiziň derwäz meselelerine bagşlandy. Halkara gatnaşyklary institutyna geçirilen wagt nesihat çäresi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Şeýle çäreler Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasyna we onuň garamagynaky ilmi idaralarda da geçirildi. Türkmenistanyň halk maslahaty we mejlisi ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi bilen bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat sagdan durmuş ýörelgesi bagtyar ýaşlaryň nurana geljeginiň kepili ýylyp adlandyryldy. Günnogaryň beýik akyllary we nusga şahyry magtumly Pragynyň doglan günüň 300 ýylyg münasibetli Maýa Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň hemde Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň bilelikde guramagynaky çäre magtumly sözlerim sada goşdan uz bolar diýilip adlandyryldy. Magtumly Pragynyň doglan günüň 300 ýylyg münasibetli halkara insanperwer ilimleri we ötüş uniwersiteti bilen Maýa Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bilelikde guramagyna konsert geçirildi. Türkmenistanyň medeniýet ulgamynaky döwlet siýasaty, türkmen jemgyýetiniň ruhy kuwatyny berkitmäge, aň bilim derejesini artdyrmaga, medeni ahlak kymmatlyklaryny we ruhy bütünligini aýagly saklamaga gönükdirlenir.
Pähim paýhasymany Magtumur Praga ýyly münasibetli. Türkmen Obugyjylyk Institutyna bilim alýan talip ýaşlarda hünäre bolan söýgüni kemale getirmek, ilim, bilim, dörejülük zehini açyp görkezmek maksady bilen ýokary okuw mektebine bilim alýan talip ýaşlaryň arasynda hünärime hormatym mar sarpa maratly dörejülük bätleşi geçirildi. Seyit Nazar Seydadynaky Türkmen Döwlet Mowlumçylygy Institutyna 2023-2024-nji okuw ýylynyň jem boýunça aýdym sady dawra geçirildi. Institutyň talipleri 2023-2024-nji okuw ýylyny halkara olimpiadalaryna ders bätleşiklaryna üstünlikli çykyş edip, altyn, kümüş, bürünç medallara, birinji, ikinji, üçünji derejeli diplomlara münasip boldular. Bu ýokary okuw mektebiniň taliplerine döwlet we halkara derejetine geçirilýän olimpiadalaryna ders bätleşiklaryna üstünlikli çykyş etmekleri, bu ýerde geljek hünärmenlere dünýä ilmlerini laýyklykda bilim we hünär usatlygynyň berilýänini aýdyn suwutnamasydyr. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýarşy Institutynyň menejment we dünýä ykdysadyýet kafedralarynyň ýaşyl ykdysadyýet okuw merkezine ilim, bilim, innowasion tehnologiýalaryň ötüşi bilen baglanşykly sergi we maslahat geçirildi. Bu ýere ýygnalanlar milliliklerimize çöklenirgen gymmatlyklar bilen bir hatarda zehini talip ýaşlaryň ilmi taslamalarynam synladiler. Sergiň baý mazmuny talip ýaşlaryň ihlasly ilmi gözlegleriniň netijeleriniň aýdyn misallary. Sergi bilen ordaş geçirilen maslahatda ýaşyl ykdysadyýetiň esaslary bilen baglanşykly söhbet açyldy. Ýygnalanlar döredilýän ähli şertler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Magtumur Pragynyň dowlanynyň 300 ýyllygy münasibetli ýurdumyzyň bank ulgamynyň işgärleriniň arasynda gurulan Barimede şärik edýär ägir şöhrat şanyna Pähim paýhasymany Magtumur Praga adly dehin bätleşiginiň jemleji tapgyry geçirildi. Häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň başyna başlan beýik maksatly tagallalarynyň arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly senelen hormatyny giň möçürli çäreler geçirilýär. Ýurdumyzyň bank ulgamynyň arasyna geçirilen dehin bätleşigine oňa gatnaşanlar özleriniň köp taraply çykyşlarynyň ösü bilen beýik söz sadynyň dünýä ähmiýetli eserlerini ýurdumyzda we daşary ýurtlarda giňden ýaýbanlandyrylan dawaralary wasp etdiler. Bu öz boluşly bätleşik bank ulgamynyň işgärleriniň günlegiň beýik akyllary Magtumur Pragynyň eserlerine uly gyzyklanmalaryny açyp görkezdi. Maya Kuluywadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny paýtagtymyzyň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyna Türkmen medeniýeti dünýä ýol açar atly çäre geçirildi. Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň guramagyna geçirilen wagt nesihat durmuşyň gymmaty saglyk diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasynyň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň bilelikde guramagyna geçirilen bätleşik ören täsirli boldy. Neşriýat çapxana orta hünär okuw mektebinde keşdeçilik sunuwaty mirasymyzyň zyynat adly aýdym saldy wagt nesihat çäret geçirildi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar partiýasynyň merkezi geňeşiniň guramagyna Magtumur Pragynyň dowlanynyň 300 ýyly münasibetli akyllar sözi sady Magtumur Pragy türkmen halkynyň garaşdyrdygyny asyrlar boýy arzulap gelen şahir adly maslahat geçirildi. Bilim Ministrliginiň Tebigat Goramak Jemgyýeti hemde Güneş jurnalynyň redaksiýasy bilen bilelikde çağılyň dörejülük okuýup başarnyklaryny ösdürmek, olary höwetlendirmek, akyllar şahirimiz Magtumur Pragynyň dörejüligini içgin öwrenmek, şahiriň tebigat bilen bagly şygyrlarynyň ähmiýetini giňden açyp görkezmek maksady bilen eglan eden Reň gül açar ýaşyl ýaýlasy Gark gurmuş Reyhana çölü türkmeniň adly dörejülük bätleşigi ören täsirli boldy. Şeýle çäre parahatçylyk ganasynyň müdiriýeti bilen ýaşlar uramasynyň bilelikde guramagyna geçirildi. Pähim paýhasymany Magtumur Praga ýylyny Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe olimpiýa hereketi rowajlanyň ýaratly sporty olimpiýa hereketini köpçüliklen beden terbiýeni sporty ilmi esasy öwrenmekde innowasion çemeleşmeleň häzirki zaman mümkinçiliklerini wagt etmek boýunça çäreler gaýbanlanyryldy. Bu çärelere gatnaşyjylar türkmen sportunyň üstünliklerini beýan edýän terge aýlanyp gördüler hemde Olimp ilmi usuly merkezine ýerleşdirilen innowasion enjamlarynyň mümkinçilikleri bilen tanışdylar. Institutyň Olimp ilmi usuly merkezi sport ulgamyna ilmi barlygy işlerini alyp barmakda ýokary mümkinçilikleri eýedir.
Olimpiya we Paralimpiya oýunlaryna beýleki halkara ýarışlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryna alma esasy taýýarlamak maksatnamasy Türkmen sportunyň halkara awryny ösürmek üçin töredilen şertlerden, innowasion tehnologiýalardan netijeli peýdalanyp, ýokary derejeli turgunlyň beden mümkinçiliklerini tapgyrlayan taýýarlyk görkezjilerini alma esasy öwrenmekde ýordamyda münasip wekilçilik etjek, tejribeli turgunlyň halkara ýarışlaryna üstünlikli çykyş etmeklerini gazanmakda milli tejribe toplanýly. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna ýordamydyň ýokary mekdepleriniň talipleriniň arasyna olimpiýa ýörelgeleri bagtyýar ýaşlary belent maksatlara ruhlandyrýar atly sportyň voleybol, futsal, basketbol, tenis görnüşleri boýunça sport ýarışlary uly ruh bilentligi betlenýär. Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheri hemde Köpetde bagtyýarlyk berkararlyk etrap geňeşleriniň guramaklaryna geçirilen çäreler netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Hormatly adamlar, Norsoy ýordamyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabatda şu güni 20-nji iýuny sagat 20-den 21-nji iýuny sagat 20-çini boljak howa barada Türkmenistanyň Hidrometeorologiýa Bardaklygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkın vilayetini ýütkäp durýan bulutly howa bolup, azkem ýağış şagary ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günatardan tezligi sekundda 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şamal usuryp, howa gecesini 22-27 gradus maýl, gündüzini 34-39 gradus ysy, kenariýa etraplaryna 27-32 gradus maýl bolar. Ahal vilayetini ýütkäp durýan bulutly howa bolup, azkem ýağış şagary ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günatardan tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şamal usuryp, howa gecesini 24-29 gradus maýl, gündüzini 36-41 gradus ysy bolar. Mara vilayetinde azkem bulutly howa bolup, Demirgazy günatardan tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şamal usuryp, howa gecesini 23-28 gradus maýl, gündüzini 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayetini ýütkäp durýan bulutly howa bolup, Demirgazy gündüzden tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şamal usuryp, howa gecesini 23-28 gradus maýl, gündüzini 36-41 gradus ysy bolar. Daşat vilayetini ýütkäp durýan bulutly howa bolup, azkem ýağış şagary ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy gündüzden tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şamal usuryp, howa gecesini 22-27 gradus maýl, gündüzini 35-40 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ýütkäp durýan bulutly howa bolup, azkem ýağış şagary ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günatardan tezligi sekundda 10-14 metr ýetýän şamal usuryp, howa gecesini 25-27 gradus maýl, gündüzini 37-39 gradus ysy bolar. Ýurdum boýunça iýun aýynyň 20-lerinde magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmana garaşylýar. Edil vatandaşlara Tomuz pasyny howanyň ysy günlerine pasyly görä geýinmegi we günüň gönüş şohlasynyň gorunmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipli günlerini berjay etmegi maksat berýär. Mehribanylaşar, bulary berjay etseňiz ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri besenýär. Ähli ösüşlüğün özününde bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çynür. Hoş sag bolyň, edilýär. Seyledeliň bu jahana, jahanda näler görünür? Isgenler jemşit sallyran,
beyik binalar görünür. Meşeler şiir pelengli, gülgüzar novçu bilengli, gün düşmödük ter ölöngli, çeşmeli çaylar görünür. Yaradan bar etti yoktun, dağlar dünya sürür çoktun. Sorsan habar berer nuhtun, gargan avlar görünür. Çağlan, yalan dünya çağlan, ne gülün galar ne ağlan. Gar yağmırlap burcu bağlan, keremli dağlar görünür. Serinden dumanı gitmedi, eyyam geçip yere batmadı. Garip kalmadı, ölmedi yetmedi. Gorgonlu dağlar görünür. Ne vatan galar, ne çeten, senemler seyledip yeten. Totu bilbil mesken tutun, hovalı bağlar görünür. Mağtım olu, kim bar ölmedi, acal doymadı, zemin dolmadı. Asman inmedi, yer çövrülmedi, gün yürüyür, aylar görünür. Keşteyledim, gezdim aşkın dağına. Ne beladır kimse çeker bu derdi. Aşk dağın astılar göğün boynundan. Gök titreyip çekebilmedi bu derdi. Aşk eser etmese yanmaz çırağlar. Aşka düşse kuşlar engrep gur dağlar. Eğiler hayvatlı kuvatlı dağlar. Daşlar erep çekebilmez bu derdi. Kimdir aşkın yükün çeken merdana? Pelek gördü, korkup düştü gerdana. Zemin cünmüş eylep gelliler zana. Çöller tap bitirmez, çekmez bu derdi. Behişt kaçıp çıkmış arşın öyüne. Tamu korkup inmiş yerin teyine. Kaçtı derya adam allı boynunu. 400 yıllap sorap geçmiş bu derdi. Mağtım olu, çeksen derdi dügünnün. Ası olup şikat etme bugünnün. Bu ölmek ayrılmak galıptır öňden. Peder bide miras soymuş bu derdi. Doğdu asmanın zöhresi, çın aşığı döwran bugün. Açıllı zemin lälesi, ışbu dünya reyhan bugün. Her sayranı şeyda bilbil, öwşün atar öwsüp gül. Aşık bolsaň muny ýat bil, magşuk saňa gurban bugün. Til seni ver şekeristan, elem jahan gülgülistan. Goýnuň içre biten bolsan, goç yigitler bagwan bugün. Gülşen içre girer bolsaň, gül dessesin tirer bolsaň, menden habar sorar bolsaň, totu güftar zavan bugün. Dağlar başın ümür basan, jülgösünni güller ösün. Her deminni namart gısan, adyl şadan perman bugün. Dowamattır il merdine, awun bermez şiir gurduna.
çyn aşygyň ol derdine Prağıdan derman bugün. Gurduğum aslyny bilgil, bu zeminiň myhydyr. erer ol erkan mıdam budur ki Türkmen binası. Pekim payhas ummani, mağtım ulu Prağı. Ehli şığır aleminin vepalı hizmetkari. Pekim payhas ummani, mağtım ulu Prağı. Midemiz binaların peymani ıgtıvari. Pekim payhas ummani, mağtım ulu Prağı. Ulu küçük her bir işte qayıllar ol gulluğuna, küllü Türkmen halkı üçün ömür canlı tilligine, alınmıştır asmanların keramatlı belligine. Pekim payhas ummani, mağtım ulu Prağı. Baş egip küllü Türkmenin ediydi cana canına. Müň togat bilen biz barýarys ýanyna. Barymyzy şärik edýä ägirt şöhrat şanyna. Pekim payhas ummani, mağtım ulu Prağı. Müň ýyllykdyr asyrlaryň nurany rowaýaty. Kömegine mätäşleri Tanrynyň himayaty. Ähli mekan zamanlaryň çyn hakyky raýaty. Pekim payhas ummani, mağtım ulu Prağı. Hormat goýýas pek ruhunyň bayramyny toyuny, taqdim edýäs wer ýalkymly pikirini küýüni. Köpet dağın eteginde gally bugün ör boyuny, onuň aly jenaby, mağtım ulu Prağı. 3 asyryň dowamyna geçen ýolu uludur. Halkynyň hem adam zadyň sadyk syddyk guludur. Hemişe we hemme ýerde şol bir mağtım uludur. Pekim payhas ummani, mağtım ulu Prağı. Onuň aly jenaby, mağtım ulu Prağı. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dağymyz Gurbanuly Berdimuhammedow.
Dehistan'ın bayrında Bağdı Seba'yı görsen, Bahattin Mirkullal, Zemli Baba'yı görsen. Na'leyni arsı taştır, adı alamı faştır, iki dünya mahtaçtır, ara zamanı görsen. Gelen geçer çaşt edip, eğlenmez güzeşt edip, gubul ayıdır geçt edip, geçsem cihanı görsem. Kadir kimin çöllerde, Alyas kimin köllerde, Kovuz kimin dağlarda, yağışı yamanı görsem. Can değerli cihan şeyda, bundan hiç olmaz feyda, 7 dağ, 7 derya, değerli dünyanı görsün. Mağtım uluy boş bolsa, aksa didem yaş bolsa, imanım yolloş bolsa, varsam Kâbe'ni görsem. Mağtımul Prağı, Türkmen binası, Vurduğum aslını bilgil, bu zeminin mıyıkıdır. Erer ol erkin medam, budur Türkmen binası. Terk dünya eyleyir, gelse rakip qaşına, bil polottun bina bolgun, budur Türkmen galası. Süleyman, Rüssem zal, Cemşit oňa bolmuş ýeda, günni 100.000 salsa leşger, degmez şanyň belasy. Dağlar ondan alar taglim, leşgerleri sap-sap durur. Her salynda zülpükari, artar ýygdyň höwesi. Arifler dem-dem geler, toyu vardır her zaman, merdi merdan sözlüyür ol, yoktur köngül gilesi. Aydadır mağtım mulu, yoktur köngüllük hilesi. Hak silayıp kalmış nazar, bardır onun sayesi. Näme-sen? Asla seni görmemişim dildarım. Gumrumy sen, bilbilmi sen näme sen? Gamgyn köňlüm, hyýalyna allaram. Bağ içinde, gül-gülmi sen näme sen? Garakçymyň, ýa seyitmiň hojamyň, ýa sakmyň, ýa şerapmyň, ýa jammyň, ýa ýylmy sen,
ya günnüzmüň gijemiň, ya aýmysen, ya günmesen nämesen, ya müşkmesen, ya kokunor anwarmyň, aýda bilmen, ya çarkmysen, çenbermiň, ya deryamyň, ya möwüşmesen, lenwermiň, ya çyragmyň, ya röwşenmiň nämesen. Altynmysen, kümüşmesen, zermisen, ya arşmysen, ya kürsmisen, yermisen, ya yakutmyň, ya merjenmiň, dürmisen, ya çyragmyň, ya röwşenmiň nämesen. Magtum guly, geç namysdan arıňdan, el götergül, bu wepasyz käriňden, jahan doly, sen gapyl sen ýaryňdan, ya mesmisen, ya şeýdamyň nämesen. Gijeleri aşkdan dolu aşabat. Seherleri savalıdır aşabat. Güneşlerin mesfinidir aşabat. Aziyanın merjen şehri aşabat. Täze röwşe beslenenler aşabat.
Pek yollary savalydyr Aşgabat. Hatar belent köşklü Aşgabat. Amarati mermerlidir Aşgabat. Dost dogonluk mekanydyr Aşgabat. Cümle jahan agrary sen Aşgabat. Täze döwrüň nusosy sen Aşgabat. Berkararlyk dünyady sen Aşgabat. Hayran sana yaqin alys Aşgabat. Mihman gözün eglendiren Aşgabat. Bagtyarlyk şuglosy sen Aşgabat. Arka dağı sungotu sen Aşgabat. Mehriban vatandaşlar, ine şunun bilen ýaşyk çileýälimi öz işin tamamlaýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň her bir güni bagtyarlygy beslenýär. Goý watanymyzyň şan şöhratyny, at awraýyny, mertebesini beýge galdyrýan hormatly prezidentimyzyň gadamlary batly bolsun, tutýan beýik tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş wagt.